Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Aydın, hoş geldin. Hoş bulduk. Salam Kenine, salam iyileşler. Bugün Aydın kiyimiz alıp barmakçı Sapar bugün yolda. Soruları cevap hükmünde her 6. gün bolçayalı. O iyileşlerimiz hem sorularını hepten içinde ya da şu an gün yerinde tayinlasa da yazıp biler. Arkayına gururun edip hem sorulara cevap bolar bolup bildiğinden yani bolduğundan diyelim. Hem öz aramızda bilgi, malumat paylaşırız. İyileşler. O yöne ondan öngörte neme varada gurur ederiz. Soyat reforması deyip düğün azırak ağzap geçtik. O soyat ne hemen soyadı deyip bilirsiniz. Eğer düğün görmedikleri var olsa. Bu esas reformaların biri yankı kültüra tarafından alınacak reforma. Kulturanın reformasını yankı. Reforma diyende aslında biz önkünememize dolanıp geliyoruz da. Şu kultura reformasını geçiren halatımızda hem siyasi reformada oluyor. Gatıllakan təsirde. O siyasi reformasa 130 yıllık komünizmden soňky häzirki Putin'in nemesinden uzaklaşmak bolýar. Jem'i hasaplasan 130'dan hem köprek bolmak ahmak. Şo ýyly izde goýup gitmekçi bolýas. Indi Türkmenistan öz nemesini özü çizmeli, ýörejek ýoluna kararlaryny bermelidir. İyileşler ýa şeýlerek. Biz näme diýip sanap geçipdik? Ýa-ni Soýat reformasy aslında familiýanyň üýtgeme diýipdik. Familiýanyň üýtgeçjek bolsaň näme zatlary üns bermeli ýa-da näme zatlara dikkat etmeli diýdik. O taýda da tarih bilen baglanşykly bolmagy ýa-ni üýtgediljek familiýadan soýada geçjek bolan neme tarih bilen baglanşykly bolmagy, hünär bilen baglanşykly bolmagy, tire ýa-da taýpasy bilen baglanşykly bolup bilýär. O yer ýa-da geçmişdäki yer, geçmişde ata-babalary ýaşap gaýdandyr. Onuň bilen baglanşykly bolup bilýär. Şeýlerek bir neme bar. Indi bu taýda soy at iki san sözden emele gelýär. Soy diýmek bilýäňiz türkmen dilinde nesil diýmek. Nesil hem arapça bir söz. Yani biz onu Türkmençe ýaly edip ulanyp gelýäs köp ýyldan bäri. Bilemzem o köp, ýa-ni köpçülik bilenok da nesil sözüniň aslında arapçada onu. Nesil sözüniň ýerine hakyky türkmençe söz soy. Yani bir neme var aýdym. Türkmen ýa-da türkmenem däl türki dilleriň ählisi bir häsiýeti bardyr. İki harpdan ýa-da üç harpdan emele gelýär. Ine mysal üçin at, it, ot şonuň ýaly iki harpdan emele Köne, gelýär. köne dillen yani ne diyor? Tarife dillenen neden sonra. Hem mesem şonuň ýalyrak soň ýöne neme de ine ulanýan sözlerimiz bardyr. İki harply, üç harply. Gel, git mysal üçin olaram şonuň içinde. Olaram nemedir? Ondan soň başga dilden alan halatymyzdaky sözleriň köpüsi eýýän 3 harpdan köpelip başlaýar. 4-5 harply türkmençe ýa-da türkçe nemelerim barmy diýip sorasanız olaram bar. Yani esasy nemesi şu guruluşan çekimli harp bir sany bolup ortasynda gelip bilýär. 3 bolsa ýa-da çekimli harp iki sany bolup başynda we soňunda gelip bilýär. Mysal üçin ata, ece ýaly ve ene sözler ýaly. Aýdyn känwir türkmençe näme girmäli bu taýda umuman şu taýdaky neme soy nesil diýmek, at diýmek. O soy at, neslimiziň ady bolmaly.
Şu ýagdaýlar bolup geçecektir. İýleşler häzirden pikirlenip taryhyňyzy, geçmişiňizi, ata-babalaryňyzy nireden gelipdir, nire göçüpdir, näme üçin göçüpdir, bir taryhy waka bilen baglanşyklymy, dälmi, o zatlara seredersiňiz. O soň näme çykar? Hünäri bardyr geçmişden. Ata-babalaryňyzyň demirçidir, gylyç ýasaýandyr, naýza, ok ýasaýandyr, ýa-da balyk tutýandyr, ýa-da ekin ekýändir. Ekinçi bolup biler. Şoň ýaly näme bolmaly? Soň bir şert nämesi bolar? Ine şular kabul ediljek. Soň Arapça, Farsça, Rusça ýa-da beýleki dillerde bolsa, ýa-ni familiýaňyzyň ýa-ni soýat nemesine geçenden soň ýzyna goşulma hökmünde kabul edilmez. Nemesi hem şol. Soýat reformasynyň manysy hem şol. Şeylerek o neme deyin aýdym. Senin aýtmak isleýänleriň bar bolsa, ýyldaşlarymyza aýdyp bersem. Men aýtjam, kimine berdäki indi problemalary göz öňünde tutjak bolsak, ol ýagny häzir familiýany ýa-da soýat reformasyny geçirmek üçin dil daňsatjalyk ýöne biz geçmişimizi bilemiz ama. Yani islendik häzir maşgalany barlan ýagdaýynda ýa-ni 19-njy asyra geçmiş. 20-nji asyry bilýändirler, olam sözde bilýändirler, yazgyly, resmi bir hiç hili ýa-ni kaýyt ýa-da maglumat ýokdur. Yani bu zatlaryň öwrenilmegi näde edilýär, ol arkiwem ýok Türkmenistanda. Yani gibrid uruşun esası edilmeli taktikalarının biri arşivleri, kitapxanaları ýok etmekdir. Olam ýok ediler Türkmenistanda. Milli esaslary ýok etmekde. Şu arşivini ýok etse, bir milletin arşivini ýok edilen ýagdaýynda olar kimliginem tanany olsun. Şoň üçin şu gün orsa ýakyn görýärler özlerini. Ýakyn meňzeýäňiz, ýani tüýüňize meňzeýändendir şoňa. Tüý diýsek dogry bolanok, gylymyza meňzeýän okdur. Tüý uçlarda bolýar diýilýär. Ýöne şu taryhymizi bilemizok. Onun için bu berde soyat meselesinde ýöne şu familiýa düşüncesinden hem uzaklaşmalı ya da näme diýilýär, oçistvo diýilýär. Ýöne şol gerek bir zadam däl aslında. Oçistvo. Ýa-ni tutulması gerek däl, ol nemede ýazylyp geçýär barby. Şahadatnamaňda ýazylýar. Elektron nemede Yok, ýazylýar. yazılanda da KK'sının adı ve ejesinin adı yazılıyor. Hawa, oçtwa. Yani näme üçin KK'ny öňe çykarýarlar, eje näme, ejen dogry ýasany. Näme üçin o adı içeride geçerlidir. Yani bäde birazcık näme meňzeýär, yani discrimination. Yani bolup görünýär. Demeden uzaklaştırmak ýaly. Şoň üçin ýazylan ýagdaýynda da ikisini bile ýazmaly bolar. Sorulan yerinde de yani istenip resmi işlerde misal üçün KK'sının adı, ejesinin adı ýalyp gitmeli. Ýöne adyň we soýadyň diýende adyň, birinji adyň we ikinji adyň ýazylar. Yani ikinji ad diýende ýa-ni soýadyň bolýar da men. Yani näme bilen aýtdym. Soýadyň ýazylar. Indi familiýa meselesinde kimine şu sözüň öz manysynda familiýa diýmek topor ýa-da grup, ondan soň maşgala görnüş, ine şo manylary berýär. Familiýa sözü özü. Biologiyada köpräk kullanylýar. Biologiyada kän görnüşler, familiýalar, ýani maşgalalar diýip geçýär-de. Bizim dilde. Hemme nämede bardyr, garynjadan tutýan, mörmejeklerden tut, süýdendirici içerine. Maşgala diýip gitýändir. Şol familiýa diýmek. Ösümlüklerim edil soňalyk familiýalar bardyr. Yani bir ülüşli, iki ülüşli familiýa bolýar ýa tür diýilýär, onu bilemem. Biologiýadan gowulýar. Yani ösümlükde de ýöne bar şol maşgalalar, familiýalar. Ýöne bizde familiýany ýönekeje şekilde ýanky soýat ýerine ulanyp gelinýär-de Türkmenistanda, beýnensatda. Ve soýat diýmek türkmençedir, familiýa rusçadyr. Yani biz garaşsız diýese, Rusçadan garaşsız. nemede?
Yok, garaşsız bolýan olsaň olmanda birinji nowatda şu dileýe çykylmaly men fikrimçe. Ha, Yani soy sözü, nesil sözü haýsy dilde bolýar? Araplanky, Arapça Farslanky bolýar. mı? Arapça Arapça bolýar. mı bolýar? Hmm. Nesil sözü ine olam türkmen sözüden. Ol Arap sözü ýöne türkmene has öň gelende. Yani Araplar has öň gelen o söz. Oruslaň Nom diýip familiýasyndan öň alaly gelen. tegelepler Tawa. şonu. Familiýa sözü 100, 130, 140 ýyldan bäri geldi-de Hmm. türkmene. Ýöne şoňa eýe çykyldy şol söze. Öz dilimizem unuduldu. Hmm. Yani bu nämäni gazandyrýar kemine? Elbette ýa-ni sen diýişiň ýalyk bir kültürel reforma. Hmm. Ýöne şol bir wagtyň özünde de bu insany insan edýän ýa-da kimligini tanamak üçin. Hmm. Yine bir Şoň üçin sonra o türkmany kayn aydym göne değiştirek geldi. O familia meselesi häzirlikçe möhüm mü diýip sorakdyr. Sen aýdyp dursun göne soraýyn diýdim. möhüm däl diýen zat. Häzirlikçe möhümmi däl. Hmm. Familia meselesi 30 ýyl mundan öň çözülmeli bir meseledir. 30 ýyl mundan öň çözülmeli meseledir. Hmm. Indi siz aýdyp bilersiniz onu kimdir biri çözmeli. Kim çözmeli onda? Şonu görkezin, şoňa aýdaly. Sen çözmeli, sen çözmedin. Niýe-de şoňa ýalyk sözleşmemiz bar? Niýe-de biri size söz berdi, men sen familia problemany çözjek diýip. Hmm. Ol şahsy meseledir. Kişileriň öz meselesidir, özüň çözmeli bolýan onu. Başga hiç kim çözüp bermeýär sana. Şoňa ýalyk gidiberýän. Indi ýene bir zat bar, özüňiz mysal üçin familia meselesiniň problemadyr. Näme üçin aýtdys? Kim bilýän bolsa ine ekrana da alyp bilersiz. Öz geçmişini, 300 ýyl taryhyny bilýän adam ine çykyp bilermi ekrana? 300 ýyl taryhyny bilýän adam çykyp bilermi ekrana? 300 ýyl hem geçtim. 150 ýyl, ýarysyny alaly şonuň. 150 ýyl taryhy. 3-4 nesil bolýar-da. 3-4 nesil ine kakaňyz, oň kakasy, oň kakasy. Şolar hakyndaky dokumentler ýa-ni ine şoň bir belgesi bolupdyr ýa-da ýeri bolupdyr, neşinçe goýuny bolupdyr, mülki bolupdyr, ýenesi bolupdyr, ne ýaşapdyr, ine suratyny çizdiripdir ýa-da bir iz galdyrypdyr diýen zat barmy? Hmm. Ýa-da şolaň ine familia sözüne geldik. Siz ataňyzyň, atasynyň familiýasyny bilýäňizmi? Yok da olarda sähä. Onda indi baştan ölen en atasyny, en ataňy tanaman nädip hereket edip biljeksen? Nädip sen ýa-ni döwletiň bir siýasaty nähili bolmaly? Halkyň, halk uruluşynyň ýa-da jemgyýet uruluşynyň siýasaty nähili bolmaly? Haçanda sen öz en ataňy tanaň. Ma. Hmm. Yani hemme adam pikir edýär şu gün bugün iň möhüm mesele diktatory aýyrmak, ýene ýalyk bir nämeler bardyr. Diktatory aýyrmak bilen mesele hiç haçan, hiç kili Aydın ýagdaýda çözülme mümkinçiligi şu ýok. zatları bilen bolsadyk diktatoram gelmeýärdi da. Yok. Şuna benzer şey gatkan meseleler azat beşildi 2 ýyldan bäri. Bu zatlar düýplü mesele bolan üçin kemine düşünüp bilen adam ýok. Hmm. Ýa-da ýene bir näme bar, kemine şu wagt näçe kişi geldi bilemok, 50 kişi bar bolsa 50 kişi türkmen, dogrymy? 60 kişi Hemmeten var ama. 50-60 kişi var. Türkmen. Yine Türkmen dilini bilýän araňyzda barmy diýip sorajak. Bilýän olsaňyz yine ertir bolar, soňky gün olar. Ekran alaly, käbir sözleri sorajak sizden. Türkmen sözlerini sorajak. Türkmen dilinde Türkmen sözünü sorajak. Sizden bir Türkmen watandaşy ýa-da Türkmeniň özüňize Türkmen diýip tanıtýaňyz diýmek, Türkmen dilini eýe çykmaly siz. Her bir adam tapawdy ýok. Sen aşçı bol, sen doktor bol ýa-da sen prokuror bol, tapawdy ýok. Sen türkmen birinji nowatda. Şoň üçin türkmen sözlerini sorajak. Bilýäňizmi? Ýöneköý bir zat. Sebäbi men bilemok, kemine-de bilen ok. No. Ve bilmeýän sözlerimiz var. Şol sözleri sizden sorajak. Türkmenden bilmeýän türkmen sözlerimizi sorajak, jogap berip bilersiňizmi? Bu bir utanç verici bir zatdyr. Dili bilmän nädip döwlet kurjak? Dili bilmän nädip gürleşjek? Ine sora oşo. Bu Nämäniň esasyna döwlet durjak ýa-ni nähil bir görnüşdäki Hawa. döwleti urjak diýende. Aydaly kemine edilmeli iş näme? Diktator aýyrmaly Türkmenistanda ene bir topar ýa-ni aýlanç katastrofalar bar da, ýa-ni ykdysady tarapyndan, ekologik tarapyndan, sosial tarapyndan. Ine şolary düzeltmeli. Şonu düzeltmek üçin
Biz gürleşip bilmeli, çekeleşip bilmeli ve orta bir fikir atıp bilmeli. Onun için dine dil edip bilýändir şu işi. Dilin olman bu işden yanına varmak mümkün değil. Türkiye'de şu zada men şahit oldum. Yankı 19 yaşında bir olan telefonda Türkiye'de kemine ondan 4-5 yıl yankı SMS yazışýarlardy bilýänsiň. Yani SMS, nusanyk SMS alýarlar telefon, internetten telefonda yazışýarlar. Şol ýerde biri bilen yazışanda bir sözü ýalňyş bolandy, şonu düşündirip otyr. 19 ýaşyndaky oglan sözü ýalňyş bolananyny düşündirip otyr SMS ýazyp. Ve men şondan indi men bir öýde galdym şoň bilen. Şoň üçin kitap okuyan, gazet okuyan, habarda bir söz çıkan wagt, soran wagtyň islendik sözü. Soran wagtyň kemine şol oglan düşündirip bilýärdi. Türk dilinde, özem Türk bolan üçin ol Türk dili muallimi däl, ýöne Türk bolan üçin öz diline eýe çykyp islendik Türk dilindäki sözü men soran wagtyň düşündirip bilýär, mysal berip bilýär, şoň bilen sözlem gurýar birnäçe görnüşinde we şoň köküni de öwretýär şoňa. Şuňalyk ýerden gelip çykan söz şoň üçin şuňalyk goşulyp bilýär ýene. Ine şoň ýalyk içimizde bir sanat türkmen çykyp bilermi? Öz dilini bilýän. Ve siz diýäňiz bu zatlar problema däl, bu zatlar gerek däl ýene. Men entek görmedim bir 4-5 sanat türkmeniň bir ara gelip düşünüşip bilenini. Türkmen urus çykýandyr, ýene çykýandyr. Iň soňunda da problema näme? Agzybirlik ýok diýerler. Yalan ol, agzybirlik ýok däl, dil ýok. Dil bolmasa sen kim bilen gürleşip bu mümkin däl. Näme üçin iki sany iti bir ara getirsen uruşýasa we dilleri ýok olan tahirlen. Bilýär 5-6 sany ýanky dilleri var öz arasında. Dili diýmeýin ama habarlaşma instrumentleri var. Şoň näme diýeli. Ýöne insanda dili olan üçin ve o dili doğru ulanyp bilen wagty dil bolýandyr. Biz näme diýäs? Yankı prezidente biri bir zat diýse şoňa watan dönügi diýerler. Ýöne prezident dönügi diýilip bir zat ýok. Watan dönügi diýerler. Onda prezident watan bolýarmy? Yani bu sözlemleri gurýanlar Türkmenistanyň şu gün intellektual diýen adamlarymız. Ne gorkup diýersiňiz? Şol adamlar biri prezidente bir zat diýen bolsa watan dönügi diýerler. Näme diýjegini bilmän o aýdýan bolmaly. Orunda ýeri ýok şonuň. Benim düşünüşüm boýunça. Ya da halk düşmanı diýerler. Indi halk sözüne düşünseniz kemine men şu gün Türkmenistanda halk göremok birinciden. Cemiyetem göremok. Dine näme var? Näme diýle? Population. Bir millet var, bir millet var. Yok, o milletin diýsek ýalňyş bolar. Nation ya däl, population yani. Ha, o ya. Topluluk ilaty var. Köpçülük ilaty var. Doğru. Soňra watan dönügi diýip biri söz ulansa men şu gün bilýän bolsam men bu watan dönügini başga dillere perowd edip ulanan wagtyň watanyň dönügi bolma mümkinçiligi ýok kemine. Yani watan bir adamyň dönükligi bilen ýykyljak bolsa watan bolup bilmez ha. Watanyňa yankı ziyan verip bilersin, watanyň ekologiýasyny bozup bilersin, watanyňa halamaň bilersin, watanyňa gol görüp bilersin. Ýöne watanyňa dönük bolup bolmaýar. Sözüň tanım geregimi diýeli. Mümkin däl şol zat. Sözün tanadylşy ýalňyş. Watanyň türlü manylary var ony. Olam arap sözü dälmi? Arap sözü o. Ýaşamagyna karar beren ýeriň watandyr aslında. Ýaşaýan ýeriň watan we ona dönüklik etmek üçin sen şonda ýaşamaly der. Yani onda da näle bolýar? Onda sen täze gidip ýaşaýan ýeriň seň watanyň bolýar. Sen nire gitsen watan şu ýerdedir aslında. Yani dönüklük meselesinde. Ya da döwlet düşmanı diýilen bir zat var. Döwlet düşmanı diýilen zat ine şu zatdyr. Men o düşmançylygy ine näme de gördüm. Talibanda gördüm. Ellerinde telefon bilen kamera çekip televizory, ýani şeytanyň ijady diýip döwüp oturýarlar. Onam kamera çekip onam ýene televizorda görkezmek üçin çekýärler. Miňlerçe, milyonlarça adamlary. Yani ine şoň ýalyk dönüklük bolýar. Döwlete başka bir döwlet düşman olup biler. Ýöne döwlete bir adam ýa-da bir topar düşman bolma mümkinçiligi ýok. Döwletiň ýanky frekansymy diýeli, ýa boýuty
Ölçü başka, o. ölçeği başka, insanın ölçeği başka. Yani devlet instituttur. Onun karşısında yankı e, bir san şahs ona düşmançılık etme mümkünçiliği yoktur. Hmm. Ol nirde çıkıyor kemine demagogların olan sözleridir. Anlatmasanız onu araştırıp görün. Hitler, Stalin, Lenin yalık adamlar ulanyandır. Hmm. Yürüydi ulan yerler ama. Bilýärler şu zat işe, öz işlerine, öz dertlerine yaracağını, öz behbitlerine. Şimdi Demek kıskaça näme geleli keminene hmm, familya meselesi ya da soyad deydik. Soy yani soy sözüne düşünýänsiz vatandaşlar. hmm, Yine şol soyuňy bilmeli. o, Devletin, yine devlet täze Türkmenistan gurulmaly diýerse, devlet islendik devlet täze Türkmenistan olsun, şu wagtda Amerikan olsun ya da bir wagtda o Rim olsun tapawdy ýok. Maşgaladan başlayandır ya da soydan başlanyandır. hmm, Şol bolman beýleki bolup bilme mümkinçiligi ýok. hmm. Yani mümkin değil. Ne edip sen yankı ne eldiğin gazanın olman ne edip su kaynatacak olyan. Ya da Ava, nahar pişirecek. Gazan yok, o zaman nahar pişirecek olyan da. ona Mümkün bir değil. şey naharam yine devleti kurmalı. Devlet Ha. kurmak için hem kural gerek. Guralam yine şu soyumuz gural oldu. Hmm. Neme? Yine sonra yine bir düşünüklü olarak aydın. Yine boy deyip bir söz var. Yani soy, boy. Yakın gelýändir kulağa da. İkisinden bir neme yani söz kuruluşundan gelýänini düşünüp bolýar da. Yine boy diýmek bize ulanýarsa tire taypa diýip. O tire taypa sözü ikisem Türkmençe däl. Yani ikisem bir söz aslında. Biri Farsça, biri Arapça ýaly ýalňyşmasam onu barlap görüm. O taypanyň Arapçada onu bilýän. Beleksem Farsça bolmaly. İkisem bir mana gelýär. Ýöne şu iki sözüm Türkmençe tercüme etsen ya da Türkmençe karşılığı boy bolýar. Türkmenin haýsy boyundan Hmm. neme var mı? Oğuz boylar diýip bardır. Oğuz tireler diýip ýokdur. Ya Oğuz taypalar diýip ýokdur. Oğuz boylar diýip Şey, bardır. boylarım yine ne edip bilýär. Hawa. Yine bölünüp bilýär. Hawa bölünüp bilýär. Yani ol yine şunu alarak bir näme var ki yine bizde tire tayfa meselesini misal için nerede birazcık tarih okasanız Levap tiresi, Çercev tiresi, Daşoz tiresi diyen bir zat yoktur birinciden. Beş sana tire tayfa yoktur Türkmen'de. Düğünden yavuşsa. Beş tire belki Orus'ta olup bilirse ve Orus 500 yıldan beri var. Doğru mu? Hawa. Bir milletin yaşı neçe ulalan sayık onun yankı tire tayfası şahalar bölünüp gidyendir. Maşgalan nämesi yalıktır o. Hmm. Tire tayfa şonça köp bolýandyr. Bizde de yine şu tire tayfa meselesi aslında bizim tarihimizin bardığının bir suutnamasıdır. Onu islendik yankı nämeni öğrenýänlerden sorap bilersiniz ya da kızıklanıp kitaplarda okap bilersiniz. Hmm. Eğer bir tire tayfa köp bolsa, yine yönöke bir zadaýdaýyn. Häzir siz tarihe giden wagtyňyz şu günkü yine Türkler var, Özbekler var, ondan soň ýa Hytaýyň bärisinde ýaşaýan kimşol Uýgurlar Uygurlar bardyr. var. Eee Kırgızlar var, Kazaklar var. Bulary tariha doğru alıp gitseňiz ýoş-ýoş injelip bir sanyk bir ýere çykýandyr hemmesi. Ähli milletler hem şeýle, Slavlar hem şeýle, Hawa, Slavlar hem edil şoň Araplar hem ýalykdyr. şeýle. Hawa, hemmesi bir ýere birleşýändir. Iňse kiçi adam sany az, ýa-ni taýpalar ýa-da bölekler, gruppalar ýa familýalar diýeli. Kiçijik we bir sanyk, iki sanyk o ýerde, bu ýerde. Ýöne şolar ulalan say wagt geçdikçe diýeň. Bulan wagty geçdikçe ýa-ni tirelere, taýpalara, ýenelere sebäbi bir adam ogluny, iki sanyk oglu bar bolsa, şoň bir 200 ýyldan soň iki sanyk tire döreýär şu ýerde. Ýa-ni olan çağalarça öz arasında bölünüşip şeýle tire taýpa. Ol döwür döwlet diýilýän Ýa-ni düşünje, respublika diýilýän düşünje bolman soň, ýalyk ol tire taýpa bölünüp gidilen nämeler. o neme de o şahalanma prosesi aslında. Hawa. Ya öz özünden emele gelen bir mehanizm ýalyp bir zat o.
Ve bu ervet bir zat değildir. Tabii bir zattır. Näçe Hı. köp bolsa sen tire taypan, şolam sen tarihin näçe uzunlygynyň subutnamasıdyr. Hı. Ha, bizde yine yanlış nemedilipdir de şu Ya tire tayfa bizde deyse kemine bizde ha. gönü beşe bölýärler. Allah. O nädip sen beş ol administrativ ýanky koloniýalar hemişe bölünýändir sebäbi bölünip içinden birini saýlap şöýerek başladyp goýýarlar. O koloniýaň sistemasy, orsun sistemasy däl. O İmperyalistlerin sistemi Hawa, söyleyeyim. yankı yanlışmasam İspanya mı ya Portugalya? Ya İspanya ya Portugalya'nın Latin Amerika'sında ulanan kuruluşu şol. Yani bölmek ve adlandırmak ve yani protokol şoňaly işleýär nämenin imperiýalaryň. Dolandırış ansat olması Hawa. için. Bizem şu gün gelýäsden şol nämeni özümüzünki diýip kabul edýäsden. Beşe bölen olsalar bizem şol oýuny oýnaýas yani. Toslama 5 velayet yankı dan ibaret değil, ondan has köp. Hawa. Ondan has köp. Indi bir soru var. Biz iyileşler yoş sorulara da geçiveriyaz. Yine bir näme aýdyp geçelik Bu ýene öyle şo ayıp geçiyor. Türkmende soyat tarihte bilen o tarihte menem soyat nämesini Türkmende görmedim. Sebäbi soyat olmak için bu bir sistemaň işidir. Belki Selçukluda bolan olup biler. Hmm. Seljuklam has köne nämede. Ýöne soyat diýmek eýem ýa-da şoňalyk maşgalary ýazga geçirip soyat berilmek ýa-da özleri soýadym şul diýip ýa-da birini almak, näme etmek bu işler sistemaň işidir, resmi işdir. Şoň üçin Türkmende resmiçilik bolman üçin türkmenler köplenç ýa-da näme lakam diýerlermi? Hmm. Lakam bilen lakam ulanylýardy Ha, Türkmen. Bu näil bir misal ya da beriniz. o lakamlar ya misal için kemine bilemok bir adam geçen sene aýtdyň eşek yetiştirip yankı eşek yetiştirmek diýmek eşek satmak diýmek şu gün Eşekçi, bugün eşekçi. galeriyası yani galerisi mi näme diýerler şoňa Deme maşin de satýanyň nämesi ýalak bolupdyr da iş. maşin sövdäsini edýän adam. Hawa. Ol eşek Häzirki. satýar. Ine olara şol başgala ine näme diýersiň? Eşekçi diýersiň. Soň şol eşekçi olup bir nesil geçýär şolara soň eşekçi diýýär. Misal üçin Mesela ağ eşekli, gar lakabı eşekli deyip ýöne hawa. ýere geleni diýmek. Soň ýaly lakabı näme dilýär tutulýar? Eşek Çakkan diýip bar bir hili bir adamlar. ha, Yani hızlıdır. çakkan. Çakkan diýerler misal üçin şoňa. Hmm. Şol familiýa bolup biler, ol lakam bolsun. Lakamam gerekli zat ine familiýa üçin gerek. Sebäbi kimlerden diýip sorulýar da, kimlerden diýen wagtyň ol kakasynyň adyny ulanmak näme dogry bolýar. Ya bizde häzir kakasynyň adyny familiýada ulanýarlar. Ha. Yani şoň üçin şol familiýa sistemasy işläp bilen şoň üçin hem lakamlar döredilýär. Onun ýene bir neme tarapy bardy. Bu ine ýankı zat hünär bilen ortağa çykýar köplenç. Hünär. Indi hünäriň näme bilýär da. Akdygy ýa-da çoğulugy. Dogry dälmi? Şonu dowam etdirip bilýär. Ine Ýewropada peýnirçilik gaty ösendir. Näme üçin ösýär? Peýnirçi säf nemeleri. İkinci adları. Kemine ine näme var? Smith diýen bir familiýa bardyr Ýewropada. Indi şoňa näçe ýyl wagt berýän sen? Şu familiýa. Demir Yani orta soyadı. çıkandan her demirçi diýmek de. Demirçi diýmek ya da demir bilen işleýän Aa. adam diýmek. Yani demiri eredip, ýenedip bir zat edýän adam. Ol näçenji inson yani 19 ýaşyň soň oralarına eýem ýok oňalyk yani. Yani haçan başlady diýsen, bundan 500-600 ýyl ondan hemen bar elbetde. Yani şoňalyk edilýän işe ad vermek, ne şol wagtlar başlan olsa, şu günkü ulanylýan Yani şonun soyat neticesinde yine neme geçirdiler de Senat revolüsyasını geçirdiler Avrupa. Şonun ýaly tarapy bar. Bunun gaty sosial, kültürel taraplary uludur. Biz şu zatlardan mahrum bolanyz. Çünki bilemjok. Hünär näme, onam düşünemjok. Hemme taraptan kemine ine eýe çıkmak meselesi var. Bizde gynansak da yani Orsun gelip Türkmenistan'da şol Türkmenin yani Türkmenistan'da aslında Orus'a baknaw bolmak däl. Ol territoriýada ýaşaýan adamlar yani gul bolmak islenoklar.
Hmm. Azatlı uğruna, toprağı uğruna canlarını veriyorlar. Ne şolaram hiçbiri sıylamız yok da şimdi. Yani bir Hmm. adam özüňize gerşen ýalyk bir gerekdäl bir zat bolsa janyňyzy berip görüň bir zat üçin. Ne şolar çağan bar ýa-da maşgalan baram diýeni ok, sebäbi ol mesele azatlyk meselesiniň nämedigini bundan ýa-ni 150 ýyl öňki türkmenler bizden has bolup düşünýän. Hmm. Has bolup düşünýän. Ne şolaram sıylamyz ok hiçbiri. Yani Oy. bu zatları bilmek, şolaram sıylamak. Bilemizok, bilsek belki sıylap bilerdik, bilsek olara hormat koyardık, bilsek belki şolong nämesini eden göreşini devam ettirip bilerdik. Yani bilmeýänligimiz üçin. Yani bilemok, nirden bilen, sen familyan kaltan adı. Hmm. Ondan aňyrsy yok. Abi yazık da şeyle. Ya şu bilenden son bu zatlar durmuyor yerinde. Biz hem şonun için demediyiz. Ekrana çıkıp gurrun ediýänimizin hem sebeplerinden biri şol. Son soru var. Aydın. Yoş yoş soru nemelere geçiverelim. İyileşmiş soğraptır. Täze Türkmenistan'da şu hareket edenlere birincilik tanalacaktır deyip geçildi de şu an göz önünde tuttu. Komentariya yazanlara da birincilik ya da ikinci, üçüncülük tanalacak mı deyip yazıptır. Aydın yankı iyileşmiş o komentariya yaz paisle yaz deyip yazıyor yani gönül tercüme etsek düşünüp dildile. Ama näme pikir edýär? Yo, birincilik, ikincilik diýen näme kimine men pikirimçe ýalňyş bolar. O diňe birincilik yani birincilik Oň ýalyk tanalması näme yankı? bir näme ýok. Oň ýalyk işe biz girip bilmeýäs ýani. Mümkin däl. Ýöne şu bir zat bardyr. Edilen iş vardır. Mysal üçin ine kemineden mysal bereli. Hemme işini goýýar, ine şu zatlar bilen meşgullanýar. Yani giýje gündüz işi ine şu işler ýa-ni bir topak telefonlary, jaňlary, ýene hasap kitaby, ýene hemme zat ine şulardan öýdýär. Sen hem gapdalda ýatýan hiç zat edemok. Hmm. Soň ertirki gün ine bu zatlaryň nämesem bolmaly men pikirimçe. Karşılığı bolmaly mukabel edýän. Hmm. Ya, küýze döwenilen suw getiren bir bolmaly däl yani. O, ikisi bir olma mümkinçiligi yok. Ve täze Türkmenistan'da da misal için ol iş meselesinde işler näle paylaşılacak misal için Hmm. e, aydalı bir adam yankı bir işte edip bilecek deyip ortaya çıkıyor ve edip başlaya şol işi. Yöne son başka bir yere çıkıyor. Men has kol edip bilecek ve edip bilýänini suud edýän ve sen şoň yerine geçýän. Yani Hmm. kurulacak olan sistema şoldur. Sen toprak verilecektir hem adama. Yani hem adam toprağı başarıp bilmeceğini ben şu aktan aydayım. Hmm. Hatta 70% adam toprağı başarıp bilmeye. Ansat sat değil, toprak verildi, başarmam onu. Çubuğun kılını yana koy bir zat, yankı öyümüzdeki diyelim, ben özmem şunun için aydan. Şu öyümüzdeki tuvaletimi de seyredip bilem yok. 100 hektar toprağını hep seyredeceğim. Hmm. Yani şunun için bu adaletli öz eyesine tapar yoğuşluk. Yani sen toprağını başarmasan ne edersin? Olmadı kemiğine satarsın yankı. 10 Aa. ming dollar, 15 ming dollar bahası yani bazarın bahası, bazar baha keser. O devletten toprağına baha kes, düğünden yağmış. Bazar var. Şu bazarı döredilecek. Bazar Hmm. döredilen son yani talap bilen arz ikisi bir zat edip ılalaşıp bahanı koyarsan sol bahadan satıp bilersin. Hmm. Başarıp bilmesen. Yok sen başardın mı? Kaptan da toprağını alarsın, onun kanamı alarsın, şeydik gidiverirsin. Ne e, yöne köyneme. Yöne eden işler vardır. Misal için käbir artmışlıklar diýende bu işlere gatnaşarlar. Onu gizlep näme edip aýtmak gerek däl. Gatnaşarlar. Garşy çykan bar bolsa şoňa garşy çykyp biler, men şoňa garşy. Aýdaly Hmm. näçe ýyl staj, 30 ýyl stajdan soň pensiýa çykýan bolsa bu işlere gatnaşarlar. 15 ýyldan soň pensiýa çykýar, pensiýasam alýan pensiýasy ýanky. Beýlekilerden belki 10 gat köp bolar. Bu açık olur, oğurluk edip almak değil. Bu açık açık sebebi edilmeli iş devlet kuruluyor. Tezi tutmaktan. Oruçtan halas edilmeli şöyle. Aa. Ne Umuman bu taýda neme komentariýa o yazanlara bir zatlar tanalacak mı diye de ikincilik ya da üçüncülük diye
Bunun yankı aydın ayçıyalı birinci, ikinci, üçüncü değil yankı. Birincilik tanalacak diye yani demedir yankı o. Yarışta birinci olmak yalak manida değil. Yankı deme de aydın. Biz Yok. birinciliğe gerek değil o üçüncülüğe bolaya diyen yalak deme. Çıkıyor da şondan gelyen olmalı sonra. Bu tayda ol yankı neme değil. Neme diyelim baskıncak meselesi değil. O. Yani Aa, o neme tarapan var. Bu işte hiç istat etmedik adamlar ne eli yaşar. aa, Hiç istat etmedik adamlar hem şu günküsünden belki on etse o yaşar. hmm, Yöne karşı çıkarlar ne eli yaşar. Karşı çıkarlar hem var. Şimdi karşı çıkarlar şu yankı hmm, şu hatta diktatörün daş töwerepleri yenirler. Son yalık adamlar karşı çıkıp bilyede. Olur ne ehli olur. Olan yani Təzə Türkmenistan'da yerleri yoktur. hmm, Öňünden aýdaly. Debäbi. Ol şunça yıllap edilen işine entek halk düşünüp bilen ol. Ne şu zat var kemine. Nesil bu zada düşünse var ya nesil hmm, şeyle bir yigrener, bizi yigrener. Ne şu işe eden adamlara mı yigrener? Sever ne için 30 yıllap araştırmış değil. aa. Görecek hem mezat gowy bolup bilýän eken diyecek. Näçin wagtynda Oo. etmediňiz? Näçin Yok tamam wagtynda şu an bolmady diyecekdi. edilen yankı cenayetin kemine Türkmenistan'da edilen 30 son 30 değil o 100 neçe yıldan beri devam edip gelen cenayet, genotsit, milleti yok ettiler. Türkmenistan'da halkı yok ettiler. Şu an halkı yok. Halk Hmm, enstitüsü var mı Türkmenistan'da yine soru? hmm, Yok şu. Şunu yok ettiler. Yine onu yok etmek cinayetler mi? Yani düşünen adam için. Düşünmedik adam için halk mı oldu, ne mi olmadı, ne mi oldu? hmm, Bilen. Men halk deyip diyor, yekece özüne. hmm. Näme? Umuman bu taýda bir gysga düşnükli olar ýa-da gaýtsak ine gurucu mejlise gatnaşýak adamlaryň köpüse belki dowam etmek isler, köpüse dowam etmek islemez. Umuman dowam etse de etmese de wagty gelende bular da aýratyn ýa pensiýa diýip aýdaly aýratyn pensiýa aýratyn haklara eýe boljaktyrlar ýa-ni eden hyzmatynyň garşylygyny almalydyr. Sebäbi aýdaly 1 million adam men gorkýan hani bir zatlar ediň de bizem ýuwaşlyk bilen ýanyndan goşulyş bereriz diýenler bar da. Hmm. Olar bilen giyece gündüz bu işte nemesi yok aydın yankı giyecesi gündüz yok. Birden bir zat çıkıver ya son şu iş şu at çıkan vakti çözüp başlamalı da ya da durmuşa geçirip başlamalı bolýar. Bu adamların köpüsü şonun ýaly işleýärler. Giyecesi bilen o gündüz bilen e, işleýänlerken hiç bir adam öz özünden göremeýär illeşler yankı döwlet etsin diýiler düşünce yanlış yani. Devlet hiç açanım etmiyor. Yani şu taýda da suud namasy. Yani devlet yani devletten halk ulu da devletten hem yani prezidentten hem diýeli. Hatta konstitusiýadan hem halk ulsa ya konstitusiýany hem ýütgedip bilen diňe halk ya da halkyň wekilleri ýa-da deputatlar parlamentiň içinde. Doğru dälmi? Şeyle yani bu zatları halk çözmelidir. Gırada garaşıp oturanlar bir sürü olmaktan başka bir zat değildir. Şonun için hizmet edenlerin hakları has adaletli olmalı. Yani ben adaletli hesap eden olurum demesine. Son geçsek aydın sonra var. Devam etsek. Geçelim kemiğe. Ee, Türkmenin milli naharhanasy barmy? Maňa azyndan 10 sanasyny aýtsaňyz minnetdar bolardym. Şu tema barada iş alyp barýan diýipdir. Demek ýerleşmesiň özü iş alyp barýan bolmaly. Endi bu gaty gyzykly, hatda düýün gürleşdik ýaly aýdym. Doğrudanmy şu neme meselesinde? Hı. Türkiýe milletler meselesinde. Çıktı da yine Türkiýe milletleriň naharlarynyň köpüsi Uygurlardan gelýändir. Uygurlara da yani Uygurlar hem Kıtaylardan alandır yani azırak ütköştürüp alandırlar yani esas nemesi Kıtaylardan ılham alandır deyip aydalı hatta. O haysına harlar deyip sorasanız yine somsa
Son suda kaynatılan börek bilmen değil ya. Doğru değil mi? O mantı, tüvü naharları. Şu bilýän zatlarymyzyň köpüsi ha türkmeniň nahar näme diýip sorasaňyz eti suda gaynatyp ýemek ýa-da otda pişirip ýemek. Et agyrlykly etiň ýa-da diňe etiň özüň pişirilýän naharlar. Ýine türkmeniň ýa-da türki milletleriň nahar diýip bilersiz. Onuň daşyndaky ýanky hamir bilen işleşýän, tüv bilen işleşýän naharlaryň köpüsi Uýgurlardan gelýär. Inanmasaňyz barlap göräýin. Uygurlarym Hytaýa ýakyn bolandygy üçin özüm gatykän ýyldan bäri neme hökmünde, geografi hökmünde ýakyn bolan üçin Hytaýyň nahar medeniýetinden ilham alypdyr ýa-da täsirlenipdir. Şeýlelikde günümize çelýärler. Soň Hytaýa Hytaýa başlarsyňyz. Jan geldi ýaly. Ýanky Hytaýdan Uýgura geçenden soň Uýgurlardan Orta Aziýa näme geldi diýip sorasaňyz, Uýgurlaryň göçüşi başlaýar, döwleti ýykylýar. Hytaýlar tarapyndan soň basyp alýşlyk we nemeler başlaýar. Soň Uýgurlar göçüp gelýär, şu wagtky Özbegistanyň territoriýasyna göçüp gelýärler esasen şo taýdan ýaýraýar. Ben bu bizim meşhur somsa ýa işlekli hatta şoňa benzeş lağman vardır. Lağmanam göne Hytaýyň demesindendir, kuhnyasyndan diýerler. Uýgurlara geçýär, Uýgurlaram bize getirýär, Orta Aziýa getirýär. Şeýlerek aýdym. Bu arada bilýän zadymy aýdyp berdim. O galanlar mine ýyldaşymyzyň özü üstünde iş alyp barýan bolsa ondan eşitmek isleýäris. Şeýlerek ýöne oňa seretseňiz nemäniňem ullakan däl we hijem ýok bolmaly. Angliýanyň ýa-da diňe Angliýa däl, Skandinawiýanyň milli naharlary ýok. Naharlaryň köpüsi Hytaý, Hindistan ýa-da Arap Orta Dowy diýil ýa-ni näme o? Orta Gündowy. Şo taýlardan baran nemeler. Şeýlerek aýdym. Başga neme ýok bolsa, sonra bar bolsa häzir. Ya o näme meselesinde şu gün kendine sen tarihinden gördün edende. Ýöne häzirki ýagdaýda misal üçin palowa Türkmen palowu diýerler. Ýa-da has akyllyrak bolsaň özbek palowu diýip bilersiň, ýani ikisem däl-de. İkisem däl. Ýani taryhyna seretseň şoňalyk ýa-da mantı misal üçin bizde mantı vardır, et mantısı. Şol ýani Hytaýda da var, edil şoňalyk. Awganistanda da var. Özbeklerde de var. Yani ýöne Türkmen mantysı diýip adlandyryp bilýän, ýa-da adlandyryp bolýan şoňalyk diýip. Ýöne onu düýüp taryhyna seredende nirden geldi, nädip geldi. Elbetde eýe çykylsa belki milli nahar bolýandyr. Men kem şu näme sözleri ulanıp bilemokda, ýani milli mutfak diýilýän sözler. Ýa-da Türkiýede Türk mutfagy diýär, Türk mutfagynyň ýarysy Araplardan gelen nämeler de bar da. Ýani şoň üçin Türk mutfagynyň içinde ýa-da Türk kuhnyasynda yerizlikdir. Ýöne Türkiýedäki şol naharlary, ondan soň tatlyları diýerler, ýeneleri bu zatlaryň hemmesi öňkü Osmanlynyň geografiýasynda haýsy milletler ýaşan bolsa şolaryň hemmesinden alynan naharlardyr köpüsi. Grekler, Rimler, ýene nämeler. Şoň üçin uruşup görler häzirçe baklava bizinki diýär. Nemeler Grekler ýok bizinki diýär. Aslında Greklerin hem däldir de o. Yok, o Geografiýanyň nahary diýerler. O geografiýana göre üýtläp bilýär, birinden beýleke geçende nämede millilik nämesini alýar, ýani belli bir derejede ýaýran soň.
Doğru. Son yeniden bir zat var. Aydın. Sonra geçmek aydıp geçeyim. Türkiye'de bir zata şahit oldum. Devamlı täze nemeler oylap tapýarlar. Üýtgeýär de her türlü ýa-da şu döner nemesi var da men gelen wagtlarym şu dönerin içine sos zat kän goşulanokdy şu wagt. Her türlü sos goşulup ýa-da ýöreýte bir restoran formatyna geçirilen nemeler var da. Hı. Üýtgeýär ýa-da diýjek bolýanym ösýär, üýtgeýär sözem kemräk galýar. Ýöne bizde aýdym kän şol üýtgän ok. Şol bir palow, şol bir somsa, şol bir neme de üýtgüç. Ol nämeden gelýär ki, ýine bu zatlaryň edilip bilmek üçin ýa-da üýtgemek üçin birinciden adamlarda ýa-ni azatlyk bolmaly. Hmm. İkinciden hem çağlar näme yetiştirilmeli, birazcık azat yetiştirilmeli. Yani dörüdücülüğü olsun şoň. Ondan soň ýa-ni näme gastronomi diýil ýa-ni. Gastronom. Şonu okarlar beli, ondan soň eýýäm özü täze bir ýa-ni näme bir tagam diýeli, täze bir tagam. Hmm. Bir şekilde bir ýylda bolmasa 10 ýylda, 10 ýylda bolmasa 15 ýylda bir zatlar çykyp biler. Yani bir sany çyksa soň şol eýýämsen ýa-ni näme goşulýar da, tagamlaryň içine goşulýar we 100 ýyllap, belki 200 ýyllap dowam edip biler. Yani Ýoksa bizde yine şol zat yok. Sonra bizde nahar pişiren esasen hem ayarlardır. Ayarlarım yankı aşağında da. Onu prezident basan o. Adamlar basıyor da. Ayarları basış ediyor. kakası neme ondan sonra Kakası, eri. dovanı, yankı, ovadaşı, komşu sever ayağla şon yağlık seret yerlerde. Yöne şol ayağlı birazcık azat tutulan yağdayında nahar ayağlı pişiren için naharlarımızı ülkeye yankı çeşitlenip bilir. Görünüşleri artık bilir. Tagamları, taze tagamlar koşup bilirler. Ýoksa hepdäniň 4 gün çorbanyň içine çörek batyrıp dograp ýersiniz diýen. Hava olmasa şon yağlık ayağlara seredilse şona içkili format yene yok. O seni yani ene doğruya çağıran her bir ayal enedir. Yani bizde şu nämeden aeroportda geçende de ýanky aýallara herkili näme etkenmişler aeroportda ýanky kim diýerler şoňa? Şol Migrasiýa neme işlerleri. o bozukçuluk edýän göz bilen seredilýär. Daşary öte Yok gidip barýar. bozukçuluk edýän olsa aýalyň şuň ýalyk bir nämesi bardyr kenine. Ona aýtdym. Genetikasynda aýal çağa yetiştirmeli. Yani şoň ýalyk bir jandar, erkek oň ýalyk bir duýgusy ýok. Çağa yetiştirmek, çağany goramak ýalyk duýgusy erkekde ýok. Ýöne biz borç diýip üstümize alynýar erkekler. Şoň üçin başgalaryna seredip bilýär. Ýöne aýalda ol tebii tarapdan goýulan ýanky duýgulary bar. Çağany goramaly, çağany iýdirip içirmeli, hassa bolanda seredip bilmeli. Şoň üçin aýal ýanky özüni oňaryp bilýän bir erkeğe öýlenmek isler. İşi olan erkeğe, başarnykly bir erkeğe, pulu bar olan ýanky şol aýala şo zat gerek. Şol çağasyny goramak üçin ýanky erkek onu üpçün etmeli. Şoň üçin hem ol pully adamy saýlap bilýär. Bu tebii zatdyr, ol erwet zat däl. Ol sene Söýgi ýalan diýen de köp yok türkmenlerde söýgü evet. şondan döreýär. Kemine söýgü de şondan döreýär. Başga kim görep bilen o. Sen bana bir tane şoň ýalyk aýdaly ýanky öýünde ýatyrına hisat eden o, dilem gowdal işemedip bilen o birine bir gyza aşyk bolarmy? Gyzlar kimlere aşyk bolýar? Üst başyna seredip bilýän, Özüni oňarýan. özüni oňarýan, gürleşip bilýän, bir problema çykanda çözüp bilýän we Kontrol ýitirmeýän. öňkü taryha gitsek ýanky awlap bilýän, ýani islendik ýere bir awa gidende eli boş dönmeýän erkeklere aşyk bolýar. Şu günkü işläp bilýän, işini dowam etdirip bilýän, iş hurnap bilýän, pul gazanyp bilýän erkeklere aşyk bolýar şu günkü. Ol tebii ýagdaýdan ondan gaçyp bilmeýär. Hiç kimden gaçyp bilmeýär ondan. Ol çağa yetiştirmeli. Çağasına hopsuzluğunu için etmek için şunu sayılıyor. Bunun yılların devamında gelişen bir yankı genetik kod ayarlardan. Sonra indi sen Türkmen'de hem erken elinden işini aldın, onları türmeye bastın, narkoman ettin, sonra ayarlar daşına gidip öylenen o atı neymemişin beytmeli değil. O ayarlar eden o sen de oturuyorsun. Türkmen tapmadın mı diýerler. Türkmen tapmadın mı diye. Yok, hakikaten yok. Ayal çağı yetiştirmeli, ona tapağı yok Türkmen olsun, orası olsun, beylek olsun. Çağısına garantini durmuşunu, kovdurmuş garanti verip bilecek mümkünçiliği bolan erkeğe olur ya ve de şonla yaşayacak. O genetika, sen genetikanı aldattın ya. Nämede
öğrenip göreyim. Yani en bärkisi Pavlov var. Sağda dilde yazılan araştırmaları, nemeleri var. Okan neme diye. Hmm. Ayarları beygir. Ama indi ne medeli aydın bu temanın asıl özüne ayratıyın alınmalı tema yani. Sorular var. Vatan için bir üne vefat bolanlara ne derecede Täze Türkmenistan seyreder diye. Onu Hmm. kemiğine bir yüz kaça edip geçeli. Yine bizde edilmeli iş ve bu hükman suratda olur. Yankı edilen cinayetler değil. Yankı şu an. Hatta başlamacı yine Süleyman'ın defteri var. Yani o yine Süleyman'ın defteri bilen kalacak değil. Sebebi ömreye gidecek öyle Süleyman'ın defteri son 30 yılı öz için alıyor. Biz yine son 150 yılın içinde ziyan gören maşgalalar vardır. O hükman ceza alıptır yine değil. İş alınan olsa bir adamın ya da işten kovulan adam olsa da şoňa da Täze Türkmenistanda kompensasiýa edilecektir. Yani eğer bir kapitalyny ýitiren olsa şol täzelden dikeliljekdir ve moral tarapdan hem şonuň nämesi ýani adwokat tutar özüne. Adwokat bilen geler, näçe talap edýän olsa, şol adam Täze Türkmenistan hukmany suratda üpçin eder. Yani ölen ýiten adamlar var, olary izine gaýtaryp bolanok, ýani şolaryň hatyrasy üçin hem hukmany suratda bir zatlar ediläýmeli. Yani men olara pul bermeli diýip aýtjaklar, säin erwet görýän näme kemine biri ölen wagty şoň ýerine ölse şunça pul berilýär diýmek. Gaty ýalňyş adamyň ömrüni pul bilen ölçemek. Erwet bir zat. Yani bilemok. Bu Mene karşılığı verilecek ýalňyş diyelim. ýalňyş. Şoňa garşylyk berilip bile belki şol hakynda bir materiallar, belki bir dokumental bir nämede yer aljakdyr, arhivlerde boljakdyr ýa-da şoň çağalaryna käbir ýeňilçilikler ýa-da şonuň maşgalasyna diýeli bir ýanky pensiýonly fond ýalyk bir fond beredilip şol fonddan olara käbir ömrüniň soňunaça kömek ediljekdir. Yani ine şoň ýalyk nämeler bolup biler. Ýöne bu hukmany suratda edilmeli işdir. Aha. Ve şu güne çeyne Türkmenistan için göreşen ve şu göreşin netijesinde yok edilen adamlar var. Vatan dönüğü değiller olara ya da halk düşmanı değiller. Halkın yok yerinde nerede ona düşman olup bilir değildi. Yani şol adamlara da e, yankı seyredilmeli bu meseleler. Indi ýene bir neme var. Ýörüde sorulýan soru o ýana temany gozgamakçy. Gozgalyny şu taýda. Yollar açılıp başladı. Näme plan programy var diýe. Indi bunu halkara sup diýip ýazýan bir ulanjy. Elmydama da ýazýar, o bir nemesi. Yani düşünceleri bir acayip diýeýin men öz dilimde. Kim deydin? Halkara sup. Halk Yollar arası. açılıp başladı. Näme plan programalar var diýe. Indi Yollar açılıp nemäniň özü birinciden ýalňyşdy. Ine yollar açılıp başladı diýip o plan programany gürleşmek ýalňyş bolýasa yollar açılıp başlamagy ýalňyş. Munyň yollar üstüne kemine yollar näme diýeyim? Ağaç mı yani? Ağaca deyip bilirsin. Ay, ağaçlara mı tutup başladı deyip. Yani yollar açılıp başladı demek ya da gazıp açıyorlar mı? Yavaş yavaş kazılıyor mu? Yollar açılıp başladı. Yollar ya açık ya yapık. Yani arası olup bilmiyor. O bölükleyin açıldı demek. Geçen onu kim ayıttı? Biri. Putin ayıttı ya Putin aýtdy bölükleyin bölekli. Nereden mobilizatı. gelýär? Yani bölükleyin mobilizatı. Ne demek o bölükleyin demek. Yani o Türkmenistan'da da bölükleyin yollar açıldı. Ya da yollar açılıp başladı. Konyalık açılan o yollar. Nemäni berjek bolýarlar aýdym. Her aýyň soňunda ve beýlek aýynyň başynda yollar açıldı, pelança neme goýuldy. Şunça sapar edecek. Türk Hava Yolları uçacak dediler geçen ay. Ondan önce kayım. Uçan yeri yoktur. Yok yine kemine bu ayam yine önümüzde kay şunca uçacak bir yer yine inanarlar adamlar. Ay inansanız baş üstüne.
Evet zaten anlamak. Yani neme dünya hakiki dünyadır nemesi bilen yüzleşmeli olyasın neticesiyle yanlış zada Hmm. onananın nemesi var da O neticeleri var. kemine soru sordu mu? Ova Sol. son neme iyileşler yollar entek açılanok açılma mümkünçülüğü yok. Onda meram aydiyas yollar açılmaya açıp bilmeyenlerse ha näde açılar onda deyip sorasanız ova belli bir yerden sonra ova çiş partlaya emme zaten bir nemesi var. Yine 30 yıllık güçlü yok ediyor sesini çıkarsam diyen ova rejiminiz hiç il gücü yokken korkusundan yani yolları yapıp yani kapayın yapıp bu kulüpte orada. Şonu yal seyredin bu vaka. Gücüm yokken işte adam yok. Emme adam yalan eken bularım. Şeyle yani 30 yıllık güçlü rejimin hikaye olup çıkış yalı. O yolları yapmanın bir nemesi çıkacak orta. Son Türkiye tarafı Kısıya eğer İstanbul'da yaşayanlar esasen üns veren olsa yani polis kontrolleri katkendir artandır Türkmenleri önküleri yalı 2-3 bir hepten içinde de koyuveren o ansatlık bilen tutya arasında da yani Türkmenistan'dan gelen reislere koşup koyuveriyorlar. Neme diye ticenim diye açım diye diyordu. Bir ağır taraf açıp bilen o ağır taraf yuvaşlık bilen açıldı diye böylekleyin diye. Şunun için açılıp başladı. İyilen sözüm demesem şu taydan gelen olmalı. Hmm. Ah, önümçülük bolmaly. Täze Türkmenistan nähil önümçülükler bolup biler. Täze Türkmenistanda nähil önümçülükler bolup biler we Hytaýdan arzan öndürüp bilersmi? Edil bu giyeceğindeyiz aklımız yeter mi diye. Şimdi Hytaýdan arzan öndürmek iyi uluýalmyş mı kendi yani dünyada edip bilecek iyi uluýalmyşym. Hytaýa min arzany öndüren okunus verseniz Hytaýa hilini artdyrýar sebäbi dünýäde talap görülýän önümler hilli önümlerdir. Öňkiler ýaly ýa Hytaýyň dökgündileri diýip bir neme bar. Biz tarapda şeylere aýdýatlar Hytaýyň dökgündileri diýip. Ömrü 10 esse gysga bolýardy öndüren önümlerini. O Hmm. döwür geçti. Yani global dünýäde internet arkaly sowda edilip bilinýän dünýäde hili pes önüm satyp bilen alınmaya geçmeye O şeylere biliyordu. nämäden biz haşaýdan önümçilik var edi. Näme öldürüp bolar. Vatandaşlar täze Türkmenistan'da biri prezidenti, parlamenti ya da prokuroru ya da yine sudu size şunu öndür deyip aydıp bilmeyen mümkün de buyruk verme hakkı yoksa siz azat oluyorsunuz. Öndürüp bilmeyen zatların yine kakaindiydi ya da yarağıydı. Yine yarağı mı öndürüp bilersin? Yani şuna yani kompetensiyan var olsa yarağı öndürürsün yine ona maydanı. Yarağı mı öndürüp bilen? Atom yarağına mı öndürüp bilen? Becerip bilsen. İstendik, isten zadyny. Bazarda nämen talap edýän bolsa, bazaryň içinde döwletem bolar, döwletem bir bazaryň içinde bir ýanky ýuridik şahsy görnüşinde bolar. Hmm. Döwletem bir zat isläp biler. Näme şu zady öndürüp beriň diýip. Yani döwlet zakaty diýip eşitärsiňiz. Döwlet zakat edip bilýär öndürjiden. İstendik zady öndürüp bilersiňiz, ýöne öndürýän önümiňiz yani topluma, goňşyňyza, çagalara, ululara, beýleke, tebiğata ziyan vermeli der. Şert şoldur. Konstitusiýada şoň esasynda ýazylýandyr. Başga Hmm. konstitusiýada size gadagan diýmeýän bolsa, öndürüp bilýäňiz. Yani aydaly su öndürýäňiz, ýene içýän su, içilýän su. Ýene şol su ziyanly bir zat bolsa içinden öndürüp bilmeýäňiz ýa-da talaba laýyk saglygy goramak üçin ola ýem saglykdan kontrol edýän zat. Döwletiň däl, döwletiň bir saglyk ýa guruluşy bardyr, şoň kontrol edýän zat. Döwletiň işi ýok, sen näme öndürýän, ne saglygy aýdaly yryp bilseň diýeli. Ýa-da saglyk ruhsat berse, suwun ýerine ýa-da kislata diýende o näme barjom däl, has güýçli bir kislata öndürüp sat. Oksuz koy yerine. Ha. Ha, o.
Ol sen işin, kişinin işi ve hakkınız var. Azat olan vaatın ne zatlar edip bilyen. İndi näme geleli öndürüp dünyada bir zat satılanda şu an konkurensiya diýilen bir zat vardır. Ee, Hilde, käbir önümlerde Germaniýany geçip bilmeýän, Yaponiýany geçip bilmeýän mümkin däl. Öňümüzdäki 100 ýylda mümkin däl şol. Arzanlykda Hytaý geçip bilmeýän, geçmek ýalňyş bolarsa Hytaýda $150, $100 aýryp alýarlar adamlar. Sebäbi o ýerde adam sany kän bolan üçin milliardlar. Biz 5 milyon adama näme üçin $100 aýlykda işledeli? Ya biz diýemde siz ýa-da sen özüň şonu, ýene özüň iş berýän de seni önüme öndürýän. Ýöne öndürilen önümler var, ýene ýöneke bir zat. Näme bardyr ýene WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp bir önümdür. Ne? Şonu öndürmek üçin zawod kurmak ýa-da investisiýasy hiç zat şonuň. Ýöne bahasyna serediňe. Mercedes'in ýa Mercedes giden ýa-da bir brand çugunkyn. Tarihi var. Şondan bilemok Mercedes'in bahasyny ýene şoň ýalyrak bir baha çykýandyr. Ýöne ikisiniň çykdyjysyny we wagtyna seredende WhatsApp ine iki adam ýa-da ofiste oturup işläp düzüp reklam edip bilýär. İki adam. 14-15 ýyllyk geçmiş var. Hawa. Indi şol adamyň aýlygyny gözüňe getirin. Ine täze Türkmenistanda edilmeli işler. Ýöne arzanlykda ýarışmak ýalňyş bolar. Arzan zat üçin, önüm üçin käbir şertler gerekdir. Hytaýda mysal üçin adam sany köp bolan üçin Hytaýyň ol nämesi dogry ýöne şol siýasaty diýeli. Şol ykdysady siýasaty dogry. Adam köp bolan üçin ol adama ýa-da $1000 aýlyk üçin edip bilenok, $100 bereň ýöne hemme işlesin diýen filosofiya var o ýerde. Olara Ýöne bir bize o zat soňam Hytaýda öýüne de gidip gelen o köp adam işleýän ýerinde ýatyp durýarlar. Sebäbi ýa-da sagatlary, ýeneleri gat ağır şertlerde. Adam kän o ýerde ýa-da şol näme ýa-da iş bazary diýil ýani. Labor market diýilýär da ona. Ine şo ýerde arz gatykän, arz diýende ýa-da işçi gatykän. bu näme de kul bazary ýalyk görülýär. Hawa. Gatykän işçi bolan üçin o ýerde şertler şoňa görä, bahalar şoňa görä. Berde bazaryň özü bahany kessin de. Günlük üýtgämen bilýändir iş. Şoň üçin olar bilen o meselede konkurent etmek gerek. Däl Türkmende käbir önümler bardyr. Üzüm bilen ýa-da şarap diýerler. Şarapçylyk mysal üçin onu başarýan türkmen çykyp biler, onuň näşdany dünýäde satyp bilýäňiz. Ýene bu o ýerde konkurent edip bilýäňiz. Ondan soň ýa-da bakça önümleri diýil ýani. Bakça Gawun, garpyzlar. kawun, garpyz, ýene şoňa benzer pomidorlar bolsun, beýlekisi bolsun, bu zatlarda näme görýände. Et öndürüp bilýäňiz. Daş törekden gatykän talap bar et üçin. Hawa. Eti mysal üçin Hytaýa satyp bolýar. Ýani Hytaýdan soň etini satdyň, türkmene näme gerek bolsa Hytaýdan alsa o ýerde öndürilýär da ýa-da näme. Soň bu zatlar başlangyç üçin. Ýöne soň nesil ýetişdiren wagtyň çağalar ýa-da şu bilen sen pul gazanyp başlasaň çağalaryň ýa-da Amerikada okadarsyň, Ýewropada okadarsyň, ýene de okadarsyň, olary izne gaýdyp gelen soň ýa-da dronlary ýeneleri ýasap başlar o çağalar 50 ýyldan soň. Ýani şu gün başlasaň 50 ýyldan soň dron ýasap başlar, çip ýasap başlar. Eýem dünýäniň nämesine görä o çağalar soň biziň etmeli işimiz şu gün, ýani şu çağalara ýoluny näme diýelim? Ýoluny görkezip bermeli we şolara mümkinçilik öredip berseň olar soň özel alyp ýagarlar. Soragy etjen, sizin pikirinizçe Ors Ukrainada ýader ýarany ulanyp bilermi diýe. Bu gatak malsa Putin şu an bir paranoya ýalyk bir nämede hereket edýär. Gara güýçler bunu ele geçiripdir. Olan şu gara güýçleriň akışı boýunça gidip barýan ýalyk hal aldy. Ýagdaý şeýlere görünýär. Ulanyp bilermi? Ulanyp biler. Ýöne ulandyrarlarmy? Hem içinden hem daşyndan diýip seretmeli bu waka. Şeýlere soň bir näme maglumat bereyim bu taýda. Indi Orsiýadyň 5977 sany ýadyr bombasy bar diýip bilinýär. Şonuň 1500 sanysy näme ulanmaz
lık ýagdaýynda ulanyp bolmaýar. Son galanyň hem o uçup uçmajagy ýene nämesi içinde nemeleri kän diýip aýdýarlar. Bu näme maglumaty. Sähäne S-400'ler var da şu ýalňyşmasam iň soňky köp ulanýan howa goranma nemesi bolmaly dogry dälmi? O en köp öndürülen. O iň köp öndürilen hem. S-300'em bar, S-400'em bar. Hatta Türkiye S-400 alıp neme boldy, ambargo ideal, sanksiýa ideal düşünüşüm boýunça. Indi Yok, şu Näme'den ok. Yankı hava ambargo oldu. Dine yankı Näme tarafından oldu. O F-35'tin F-16'lar için olan anlaşması iptal oldu. Sonra S-400'ler şu an yankı integration diýilýär. Şonu edip bilen oklar. hava. Umuman şu S-400'em geçen bir nemede görkezildi de kamera düşene. O düşmedikleri hem gatykändir. Raketası aýlanyp gelip öz nurya yankı näme nurya. Beyz diýilýär de. Näme diýilýär ona? Beyzin bir sözü bardy. Şol näme nurya da esker merkez nurya aýlanyp gelip. Böyle mi? Böyle mi? O nämesinde. Bazı Bazasyna şu öz uçan bazasyna aýlanyp gelip buraya da. Şonuň ýaly bir Russiýanyň öndüren önümlerinde, ýa-ni ýaralarında içki ýa-ni problemalar bar. Şonuň üçin bu bir ikinciden hem ol yaralar ýa-ni ýadyr yaralary gatykän wagt öndürilen olara näl serediýär, näme diýär, näwelli. Şonuň üçin ýa-ni NATO bir goranma guramasydyr. NATO hiç açanam hüjüm edýän däldir. Şu goranma maksatly nemelerini düzýän bolmaly. Geçen nemede okapdym. Entek Russiýa tarapyndan ýadyr ýara ulanma howpuny göremjok diýip nemesi bar. O üýtgäp bilýärse, şu wagta çeli görmedik. Ýöne geljekde bolup biler diýär. Şeýlerek bir ýagdaý o meselede. Soň dowam etsek, Birleşmiş Sorapdyr hökümetde hiç işlemedik adamlara näme kömek bolar täze Türkmenistanda diýe. Şu taýda göni dogurlap geçeli hökümetde işlemek diýilen düzgün kommunizm de var. Düşünüşüm boýunça. Mesela hökümet bir saýlanyp wagtlaýynça gelýän bir zat 5 ýyllykmy, 6 ýyllyk ýa 7 ýylluk dünýäde 5, 6, 7 hatta Amerikada 4 ýyl. Hökümet ine şoňa diýilýär. Hökümetiň elinde iş verme, pul paýlama diýilen ýalyk näme hukuklary ýok. Şonuň üçin döwlet diýip alsak, Gaýtym hökümete pul berýärler. gaýtam hökümet sizin nemeleriňizden, saglyklaryňızdan aýlyk alýar. Hökümet senden pul alýandyr. O pul berme ýaly güýji ýok onun. Gatygary Siýasatçy diýmek o. Hiç zat öndüren o, hiç zat eden o. siýasatçy iň garyp nemedir? Dünýädäki iň garyp ýalançy siýasatçydyr. Düşnükli olar ýalançy hemmesi on ýaldandyr da ýöne. Umuman şu ýaly nemesi bar, gara dawmalary bar. Ýöne döwletde diýsek ýene de ýerine oturmaýar aýdyň dogry hem kabu diýip bir neme bar, guruluş bar. Dünýäde ýa-ni il edaralar diýip aýdaly biz türkmençe terjime etsek. Ýa-ni döwletiň edaralarynyň adyna kamu edaralar diýilýär. Ýa-ni il edaralary. Şo taýda iş berilýär. Ine onu el alsak bolar. O şu il edaralar ýa-da döwlet edaralar diýeli. O taýda işlemediklere şu wagt Türkmenistanyň bir plany bolmaly, ýa-ni sosial tarapdan, bir çöküşlüğün içinden täzeden ayağa aljak. Hatta ilk 15 ýyly şonuň ýaly bir neme bilen dowam etjekde. Çöken bir jemgyýeti ayağa aldyrmaly. Onuň üçin hem belli bir serişde sarp etmeli bolar. Onuň hem içinde ine pensiya nemeleri boljak. Her bir adam hatta dine o däl Türkiýede işlänler var. 10 ýyl, 15 ýyl ömrüni, saglygyny ýitiren adamlar var. Olara da hökmen suratda hem maddi aýlyk ýa pensiýasy boljak. Hem saglyklary üçin hem aýratyn neme açyljak ýa-ni mut saglyk nemesinden peýdalanyp biljekler arkaýyn. Täze Türkmenistanda
Şol adamlaryň çağalary işläp salgyt tölejeği üçin şu salgytlaryň hasabyna da saglyk nemeleri işlejek. Şeýlerek o göz öňüňize getirsek bolar. Ýönekäy görnüşde. Hmm. İş, iş battı kendine men näme düşünüp bilemem. Yine işçi yok. Yetenek onu ayttık yine ayttık. Türkmenistan'a daşından daşarı yurttan gelip işleyecek burada. Terzi Türkmenistan'da. Seyahat Türkmenistan'da işçi yetme mümkünçülüğü yok. O yerdeki işe gözüne tutulmak. Hmm. Kıvın yörüyte diyerler bu zatları. Yine Niyazov 8.000 sanık firmanı yaptı ya da. Doğru mu kemiğe? 8.000 Ha. sanık firmanı. Yine iş vermek yani Täze Türkmenistan'da yankı yerler hususy bolan soň mülkiýet gelenden soň yerler paýlanýar. O ýerde döwletin başga araňyza goşulman gyrada durup bilse, mysal üçin şol siýasatçysy, beýlekçisi, polisiýasy şol adamlaryň arasyna girmese, o ýerde işçi ýetmeýär. Ha. Öňem şoň ýaly bolup gelýär. Ýöne Niýazow ýapýar. 8.000 sany, 8.000 sany firmanyň her birinde 5 adam işlerini göz öňüne getirin. Hmm. 40.000 40 bolýar. mıň. 40 mıň. Bu 40.000 adam men 5 adamy işlendi diýen 40 mıň 8.000 sany firma. maşgala diýip hasap Ha, etmeli onu. 40.000 adam işlese 40.000 maşgala şo ýerde 40 ýankı mıň aslında 4'e köpeldi vermeli de ortaça. aylyk girdegisi bar diýmek. Hmm. Onu Niýazow yapmadyk bolsa şol 8.000 belki bugünkü gün ýankı her firmada 5 adam däl de 50'e çykar ýa-da 8.000 firma bugünkü gün belki 25.000 bolardy, 30.000 bolardy firma öwürlük bilýärde, köpelip bilýär. Bolup özü bolup otyr. Şolary Niýazow gurany ok, Niýazow gurnany ok şolary adamlaryň ine sizin özüňiz etdiňiz ýa-da kişileriň bizim özümüz etdik, agalarymız etdi. Ejemiz, kakamız ine şolar etdi şol zatlary. Niýazow eden ok, kömegem eden ok, ediňem diýen ok, öwreden ok ýa adamyň özü edip bilýär, her kimiň özü edip bilýär bu zatlary. Ýöne gelýär ol siýasatçy ýapýar şolary. Özü dogran ýalyk ýa-ni sen näme işiň bar ol firma bilen? Bu narkotik öndürýär onu ýapar ýalyk. Hmm. Hiç kime de arz edip bilen ok. Ine biri senin firmanı yapan wagty sut bolmaly ýa-da kaziýet diýil, kaziýete ýüz tutmaly. Kaziýetine seretdiýär kim yapdyr? Prezident. Prezidentin gulağından çekip sen näle prezident bolýan, haçanda öz önümçülüğünü yapsan ajeler bu adamlar. Mama. Oň ýaly prezidentin ýani o prezident adam da insan diýip bolmaýar, o kellesi üçgen adam bolmaly. Hmm. Ya da başka yerlerine hizmet ediyor. Hawa, onu ýa-ni sud prezident bolýan bolsa belki el devrilmesliği vardır. Şoň üçin göni parlamente ýüzlener, ýa-ni kaziýet ýa-da konstitusiýon suda ýüzlener. Şu guruluşlaryň hiç birem ýok bizde. Şu guruluşlar bolandan soň ýa-ni aýtdyk, mesela halk ýok. Şu guruluşlar işini edip bilse, halk diýilen institut berýär mesela. Siz arz edip bilýän ýeriňiz bar eýem, sizi gorajak guruluşlar bar eýem. İyileşler gatykan näme? Ya da yine daşında şu an işlep ýörsiňiz, Türkmenistana näçe pul uğratdyňyz, jaý ýasadyňyz, yine şulary edeni atdyňyz, siz özüňiz etdiňiz bunu. Bunu sizin hut özüňiz etdiňiz. Bärde täze Türkmenistan size işlep kömek etmedi. Ya da şu atak Türkmenistan'a kömek etmedi, ya da hökümet kömek etmedi, ya da Türkiye devleti, ya da Türkiýeň siýasatçysy size kömek edenler bire. Özüňiz etdiňiz. Daşına çykyp iş urnallaram bar. Özüňiz etdiňiz. Bunu edip bilýär. İnsan bu zatlary ýola goýup bilýär, edip bilýär. Ýöne biri gelen wagty täze Türkmenistanda da belki polisiýa şu günkü ýankı inersiýasy bilen biri polisiýa ýa-da prokuror ýa-da ýene biri men ýankı pajarnydan geldim barlajak diýip biri gelen wagty ýankı iş ýeriňize giren wagty şoň ýaly bir problem bolan wagty ýene şol adamy şol iş ýeri sizinkidir, oň haky ýokdur girmäne. Yani kanun esasında näme ine barla çık git ol bolana ok yapjak ýene diýse sen önümçilik edýän ol. Göni şikayet etken ýanky polisiýa bir gün ertesi gün eýen polisiýa bolup bilmeýär. Ya o giýen eşigine de birazcık hormat bolmaly. Onu göni ýok ederler şu ýerde. Yine kemine Türkiýede näme barda yine ol Ramazan aýy ýanky polisiýa da hissat diýen nokta çörek almak üçin hemme şol bir wagtda gelen soň maşyny ýola park etsen aslında bilýän ştraflar şu wagt Türkiýedäki. Ýöne şonda polisiýa hissat diýen nokta. Bu näme diýmek esasy ýöne sen kanuny bozduň ne ýolda men näçe bir maşyna goýup gördüm de ýani fırыныň öňünde maşyny goýýar polisiýa
Sol saatlarda sana ceza yazanlardır. Bu da insanlık değil yani. Bu kanundan çıkıyor elbette yönü insanlık. İnsanlık kanununun üstüne geçip bile köp halatda. Ha o. Doğru. Yine politsiya demek ne? Yani birazcık insan olmalı o adamlar. O Yo, sen politsiyan pul kazanacak bolsaň bahana kendi ýanda. sen politsiyana yankı önümçülüğü korumalı, köpçülüğü toplumu yankı sen hemen korumalı, neslini korumalı, şu toplumun devamını korumalı. Bir kuruluşa politsiya değil ya. Tertip düzgün içindeyken. Ne? Adamların rahat yaşap bilmeni korumalı adamlar gelýär sen önümçülüğünü iýen çöreğini elinden alýar. Onu eli politsiya bolýar. Aydın devam edele. Täze Türkmenistan'da internet VPN'siz işler mi deyip soraptır ildeşimiz. Yo, VPN'leri devlet öpüşünü edecektir. Ben Muhtemelen size VPN verecektir devlet. yo, neme vardı. Aydın ben şu Türkmenistan'dan böyle yekece bir saat öğrendim. Olam VPN'lerin nämeliğini öğrendim de. Başka zada öğrenmedim yani. VPN diňe represif ýurtlarda ulanýardyr. Eýranda ulanýarlar, Hytaýda ulanýarlar, Türkmenistan'da ulanýarlar. Şeylere hatta nemede bile yok ekende. Aydın şu an. Afganistan'da da VPN şerti yok. Arkayın açık yani mesela. Şeylere ya da şimdi VPN näme üçin ulanýas diýip soramaldy aýtjak bolýanym. VPN näme üçin ulanýas? İnternete çäklendirmeler getirilýänligi üçin ulanylýar. Ýöne täze Türkmenistan'da çäklendirme sözü geçen erkinlik ähli nemäni şahslary Türkmenistan'da ýaşaýan ähli şahslar her bir vatandaşy erkin etmekçi bolýar. Yani şo nemede iş alyp barýarsa biz edip bilerismi bilmerismi ol aýratyn bir neme ýöne şu düşünjäni ortaga atýarys biz. Soň eger internet erkin bolsa, açyk bolsa hemme zady VPN näme üçin ulanyrsyň? Ya umuman o internet açık olacak. Ondan sonra iň çalt o internete getirmelidir hukma suratda. Dünyada Emin o ol, ben birazcık näme cevap verdim. Bağışlarsın vatandaş kim yazan olsa da. VPN'e nerede ulanıp bilýän, mysal üçin täze Türkmenistan'da da belki ulanmalı bolup bilersiň nerede mysal üçin öz yankı howpsuzlygy üçin e, diýende. plus yok. Artı 18 plus 18 sahipalar vardır. Kesmeler vardır. Yine şolar gündüz saatlarında yapılacaktır. Sebebi bizim şu günkü günmenine hakikaten edeyim en atalarımız çağa terbiýeleme diyen zady bilen ok. Şoň üçin o çağaların yankı başı boş kalsa internet bir taraftan erwet tarafı şoňalyk yerler bolup bilýär. Ýa-da käbir çağalara yine aldap herkili yankı o yerde çağaların elinde täze Türkmenistan'da öz hasaby, karty yankı ulanyp biljek bu çağalar. Çağa diyenim misal üçin 15 ýaşynda 16 ýaşyndaky birileri internette herkili yankı näme diýilýär ona dolandyrıcı sahypalar vardır. Ine şoňalyk sahypalara girecek bolsaňyz olary öýrüýte Türkmenistanda bu eýýän bir döwlet tarapyndan finans ediler ýöne hususy firmada bolup biler. Ine bu da bir işdir ýani iş näme iş bolar Türkmenistanda soran vatandaş üçin. Türkmenistandaky internet howpsuzlygyny üçin etmek. Yani yankı kişileri şoňalyk saytlardan yankı porno saytlar var. Ondan soň ýene dolandyrıcı ýa-da maşeýnik näme saytlar var. Yani şo saytlardan goramak üçin nämeler bolup biler. Yani şo sayta girjek bolsaň eýer VPN ulanmaly bolýan. Ýöne beýleki YouTube diýdi, Instagram ol, bu ine Google'daky yani Google näme der internetin arama motoru ýöne Google'un ruhsat veren saytlarynyň 95-99% aýdaly açık bolar. Yani istendik çeşmenize girip bilersiniz. Yapılan bir saytı da halk sorap biler näme üçin yapdyň diýip. Onuň hökman jogaby bolmalydyr ýa-da internet howpsuzlygyny üçin edýän guruluşdan sorap biler. Ine e-döwlete geçese şondan soň şol ýanynda bolýar da şo gurama. Ya da suda ýüz tutup bilersiň, şu sahypany yapýarlar diýip. Soň suda ol düşündirmeli olar näme üçin yapýanyny.
Yani beylek o YouTube'daydı, o nemeler yani şu an Türkiye'de görüyen saytlarımız belki onlardan köprü açık olur. Çeşmeler diyeyim Hmm, ben sayt değilsem yanlış oldu diye. doğru. Hmm, aa, Türkiye'de tutulsam uğra diyorlar mı diye deyip soraptır. Yo, ol entek neme değil yani doğulu uğradık bilen oklar Türkiye yoksa uğratmakçı. Hem son bir yıldan arhaz bu nemen üstünde işleyen olmalı. Türkmenistan yolu açan ok. Türk Hava Yolları'ndan uçmağına ruhsat veren ok. Arasında şol bir sana neme vardır, uçak vardır. Şu an ayla örüp uçurup verirler. Şu an şeylere bir zat var. Yöne görünüşe göre bir neme var. Önümüzdeki aylarda mecburi açmak nemesinde kalıplarlar. Bir soru var. Aydın ben şu soru okan vaktim bir zada akıl yetirdim mi kem diyen ne? Täze Türkmenistan'da bahçe et önümler organik olur mu? Devlet sistemi buna kontrol eder mi deyip soraptır. Menin fikrimce yankı öndürülen önümün yankı bazarı bar olsa bilmedim yankı karşı çıkmak nahil neme. Bazar sistemasına yankı bazar iktisadiyetim diyelim. Açık bazar diyelim. Hatta düşünük olsun. Açık bazar iktisadiyetine neme taraftan seyretsek yanlışarsa yankı siz fikir edýäňiz döwlet hem da burnunu sokup veren bir kurama mı kan deyip döwlet howpsuzlygy üçin edýändir. İlkinji nowatda edýän zady. Indi beýleki organik bolmayan önümler howplu mu diýip sorasaňyz şonuň bir subutnamasy ýok ýa üstünde işlenen. Inanmasaňyz bir üstünde barlap görüň düýpli suwut edilen yine aydaly şu at nahil üstünde işlenen tohumlar var da CRISPR diýilýär. Doğru değil mi Aydın? CRISPR. Al. Deyip bir neme var, teknoloji var. E, yankı e, genetika üstünde işleyen bir teknoloji adı da CRISPR. Şonun usulü bilen elde edilen tohumlar var da. Eğer şol usul bolmadyk bolsa şu an 7 milyard dünyadaki adamı karın doyurup bolmazdı. Yankı geleneksel usul diýär Türkçelä aýtsak ýa-da tebii ýagdaýda öňkü köň ata-babalarymyzyň daýhançylygy boýunça daýhançylyk etsek elde edip bilmeýäs bu zatlary. Köp adam aç galar hemme zat gymmat bolardy. Dünýäde bahalaryň el ýeterli bolmagy şu wagtky bahalar el ýeterildir. Eğer şu sistema, şol teknologiýa bolmadyk bolsa häzirki bahanyň belki 10-20 hissesi bolardy. Onça da adamam bolmasdy dünýäde. Şeyler, tarapları var. Yani organik bilen sentetik meselesi tartışılır. Yani sentetik diye bir zat yok aslında Aydın. Yok oğlum, Organik diyeler sonra aklıma karşısında sentetik sözü var da. yok Antonimi. oğlum, o ikisem İkisi hem organik organik. oluyor. Yani biri tebii değil. Biri tebii usulda, biri tebii değil. Yani organik Hmm. meselesinde ikisem organik. Aa, Yani şeylere. onun nemesi yok. Ya. Yok o zatlar için men vatandaş nemeni aladı diyen olsa ol Türkmenistan'da var mı yok mu bilemok. Tohumçuluk deyip bir neme var. Kuruluşlar olmalı Türkmenistan'da. Hmm. Tohumçuluk. Ol çol tohumu korumak için. O, İnstitut olur özel. Hava. Yine o araştırma yapar, neme yapar, Hmm. o hoca o değişildir ve şol ruhatın özünde de hayvanlara da değişildir. O tohumu korumak için yürüyüş nemeler olmalı. Yankı aydalı sen bir neme diyeli gavunu yetiştiren şol gavunu korap bilecek, şol tohumunu korap bilecek bir kuruluş olmalıdır. Hmm. Bu hem işe koramalı onu, ütketmeli der. Onun yanına böyle ki yankı tebii olmadık ekinleri ekmeye kadagan oluyor da sebebi onun yankı gülündeki neme diyeceği işte Tozonlanması da. tozamlanıp ona geçen yağdan diyen gibrit oluyor da yankı tohum koralıp bilmeyen şu Aydın şu zatları çevirmiş verip. en son kez Türkmenistan'a giden de şu gök kavimleri yok mu? Hı hı. Torlu. Şonu üyütkedipdirler de azırak sağralıptır. Katı demedipdim.
Tamam, hakan ütköşük değil diyor. Onu şu renkinin ütkömeyen bir hile adama hovsala düşürdü. Kayıglandım ya. Kahvanın nemesini bunları yitiriptir deyip. Hem mezatı koyup şu kahvını ye çıkasım geldi yani şey yok. Hmm. Şeylere Yok yani düşünemiz yoksa o kahvını. yine devletin etmeli işi yine bir devlet. Bu devlet tarafından devlet Hmm. programması olmalı tohumculuğu korumak. Hmm. Ya devlet Şeylere. programması diyende devletin etmeli işi diyende devlet yine onu finanse edip biliyor. Ya da pulunu veriyor yine kemiğine kavunun avdasını diyen olsa sonra seyretleyip kemiğine pulunu verir aylık verir. Kemiğine de şu aylık diyeyim de kemiğine o yerde ben ne çıktıcılar mesela hesaplar yine şu işe ben şu ya da şu bakabilen ben Yani, şu işe edip bilecek. yani kemiğine de şu işe aşık olmalı. Ya Şu bilmeli. işin ustadı olmalı. İşin ustadı olmalı, Kula, düşünmeli etken işini. O şu Kılavcak diyen ünkiyalık, adam var. şu ünkiyalık, şunen vardır belki tohumculuk nemeleri. Yani içinde tohum yoktur. Başka yerden getirdiğine tohumumuz diyendirler. O bak devlet Ya, zaten. yok tohum. Düşünýänem däldirler. Sebebi şu günkü devletin özü diye. Öz özünü ştraf edip biliyor mu devlet? Öz özünü bağlap biliyor mu? Yok. Son için yine sistemi ol. Adama seyretmen. Yani Hmm. kişileri bağlap biliyor. Yok. Sistema, öz özünü bağlap bilen sistema. Yani son için sistemanın içinde türlü kuruluşlar olmalı. Birbirinden karışsız ya da Hmm. birbirinden özbaşlak diyelim. Şimdi devam edeli Aydın. Täze Türkmenistan'da o nalog sisteması adamların alýan aýlygyny näçe öterümini alar diýe ýatyp bolar diýe nalog demesi. Girdejiden de. Ve gaz, tok, elektrik hem zat pullu bolarmy ýa-da ýurdun ýagdaýy yetermi 5 milyon adam mut üçün etmäge diýipdir. Birleşmiş. Mut, mut üçün etmene demek yine gaz kiminki? Türkmenistan gazı kiminki? Çok soru cevap verin. Eğer gaz bizimki değilse onu muhtemelen bilir. Siyona gaz, yine bizimkiler nesle de değişti. Gazı ulandım ama neslem kurtardı, nesle yetene kurtardı diyelim. Ya da o gazı çıkarayan adamlar vardır. Onlar mutuna işlemeli mi? Gaz Hmm. mut olacak olsa. Mut değilen zat yoktur. Gaz puluna olur. Şu gün şu gazın toğun yani en kımmat yerlerine Avrupa taraflardır. Yani hem memzem hem için bir Avrupa kaçacak oluyor. Hmm. Ne için deyip soradınız mı? Yani o gazın mutu olmalı sana bir yani Näme diýärme? welfare gowy bolan yok. Yani gowy bolýar diyen düşünce yok. Yani Hmm. yaşayışın gowy bolmak için gaz mutu olmalı diyen zat düýünden yani. O pullu bolan ýere gaçjak bolýar. But Ne için bolan pullu ýer. olan? Sebep o yerde kurnalan bir näme düzgün var. Düzgün olan yere kaçacaksın adam. Sen gazı mut deysen sene aydalı 4 kişi yaşayan başkalarında Hmm. komşunam 2 kişi yaşaya. Sen hem pul tölen ok, ol 2 kişi hem pul tölen ok. Yani sen ondan 40 pul gaz yap yani. Aydın. Adalet mi bu? Ine neme var da Ukraina ana bilemok ýöne Türkmenistanyň gazy Ukraina, Polşa, Türkiýede satylýar esasen. Indi şu ýurtda pulun töläp bulanýar hemmekim. Biz öz gazymyzyň pulun tölemek üçin Türkiýeye gelipdiris. Ya da Polşa'ya gittik. E, Doğru değil mi? Hı hı. Yani pulun töleýäňiz bir problema çykýarmy? Gazyňyz bir gün var, bir gün yok. Kış aylarında çalajaýan ya. Yani Türkmenistan'da şu problemaların hemmecesi var. Näme var? Yani devlet darga diýmiş gazy. Şonuň üçin var. O töleýän nemäňiz aslında esas böyle şu gazyň öýüňize çelli getirilmeli. Ine kış aylarında gaz doňýandyr. Ya davleniye düşýär. Ýene bir zatda bir nemesi var onun. Himya tarapy men o demän bilemok ýöne. Kış aylarında gazyň akışı agyrlaşýar, peselýär. Onuň üçin ýöreýte turbolary nemetmeli, izolasiýa edilmeli, gorulmaly, gerekli ýagdaýynda da ysıtylmaly taşy. Ýöne o zatlar ýok. Türkmenistanda kış aylarında gaz çalajaýan ýandyr. Tok, elektrik meselesine gelseniz. Elektrik günde 2-3 gezek yani kesilýän wagtyny bilýän-de Aydyn. Hı. Çalaja şemal tursa elektrik ýok. O, Ýagyş ýagsa elektrik ýok. Şeýle bir ýagdaýda bu zatlaryň hemmesini düzeltjek bolsaňyz, pul töleýäňiz, pulun töleseňiz hem ullakan pul däl.
Iň belki dünýäniň diýmäýininde bu yerler bar da. Orta Aziýanyň iň arzan nemesine ulanarsyňyz. Ýöne ýokary hilli hyzmat alarsyňyz. Bu taýda esasy näme? Hyzmat üçin töleýäňiz. Nämäni? Ösen ýurtlaryň hiç bir ýerinde mut zaty ýokdur diýmek şolar bir zat bilýändir ýa-ni. Eger has çalışyrym bolsa şeýlerek düşünmegem amatly. Soň ýa-ni saglyk meselesine gelsek, nalog diýäde. Saglyk meselesine gelsek, o saglyk meselesini bu taýdan durup o pelança kesiler diýip aýdyp bolanok Türkmenistanyň içindäki iqtisady guruluşy, hazynasy, banklary, ýene nämesi, siýasaty, geleceğe seredişi, fondlary, ýene nämeleri, sosial guruluşy, bu zatlaryň hemmesi göz öňüne alynar. Ondan soň saglygyň näçeligi keskitlener. O şeýledir ýa-ni oturup näme bizi siýasatçy hökmünde görme. O siýasatçy bolsa bu wagtda çelle aýdar da iň pes ýa-da sagydam ýok diýipdiler de ýani o birazrak mümkin däl. Ýöne salgydam kemine şuňalyk edilmeli. Ýa-ni onuň üçin ýene bank sistemasy gerek. Onuň üçin statistika gerek. Her bir salgy tölen ýeriňizde siz biläýmeli hökmen suratda näçe tölendiğini. Yani birinci yankı seri işte sizin cüğünüze girecektir. Yani şondan soň şo yerden salgyt olup çykjagy bardyr. Yani şoňalyk sistema başlanyşda şol bolar. Yani soňu bilen elbette ol yankı düşünjäniň ösmegi bilen o zada gerek ýok. Yani başlanyşda şonu düşünüp bilmek üçin ine siz öz hak hukugyňyzyň barlygy üçin salgyt töleýänsiz. Türkmenistanda төлenen ok. Şoň üçin hak hukuga mut olan üçin ýokdur. Doğru. Soň ýanky ildeşimiz näme barada GMO diýäde. Sağlık meselesine enen bir zat aýdaýyn. Aha, aýda. Men onu ine biraz size iş olar. Yani iş olsa da barlak görün. Dünyada sağlıkların adamın girdecisinden ya da kazancından yüzdelik ya da harcamalarından yüzdelik sağlık, prosent sağlığı ya harcamadan hem sağlık var. Şimdi şu yerde prosent görünüşünde gidýändir sağlıklar. Şimdi ünsürüp görün, şu prosent arttıkça şu devletlerdeki yaşayış şertleri has boludur. Yani sağlık arttıkça näme üçindir ýaşaýyş bolýar ve bu Mysal hiç biri üçin nämesizdir. Şweýçarda 56%. Alýan puluňyzyň ýarymdan köpüsi sağlyga gidýär. Ýöne Şweýçarda ýaşamak isleýär hemmekim. Hemme şo ýere gaçasy gelýär. Bilesi gelýär. Yo, bu manysy var ýa-ni o alynýan pullaryň manysy var. Ýa-ni manysy näme? Sen hatda näme deňeýärlerde aýdym şu wagt şu nämede Skandinawiýa ýurtlarynda köpçüliklerin aratnaşyk nemeleri ýa-ni awtobuslar şu wagtlykça mut we nemeleri bar. Görnüşlerini çykarypdyr. Deňeýärler nähil täsir etjek jemgyýete. Jemgyýetiň ahlagyna, jogapkärçiligine nähil täsir etjek diýip bir deňeme geçirýärler sebäbi ýa-ni salgytlardan salgytlar sebäpli şonu mut etme mümkinçiligi bar. Ýöne mut edilenden soň jogapkärçilik gitdiýär ýyldaşlar. Mut zadyň jogapkärçiligi gitdiýär, kommunizm bolar ýa-ni soňumuz gelir gyska wagtyň içinde. Şeýlerak bir ýagdaý bar. Soň ine ýollar meselesi. Ýol problemasy bolmaýar. Salgyňyz bol bolsa. Ondan soň ýa-ni elektrik, gaz, tok ýene näme olary gürrüň etdik. O zatlaryň hiç bir problemasy bolmaýar. Şo zadyň näde gelýänini bilmeýäňiz-de umumyň. Kynçylygyny görmeýäňiz. Kynçylygyny haçan görersiňiz? Türkmenistan ýaly ýere gelseňiz görersiňiz. Şo zatlaryň ine salgynyň tölenmeýän ýeri Türkmenistanda da şo zatlar ýok diýen ýaly. O edilemeýän ziyada aýdym. 19-njy asyrda näme Ýewropada elektrik nemesi ýaýrap başlaýar. Şo döwürde Türkmenistanyň häzirki nemesi ýöne ösmeýän görnüşi. Ýewropada o zatlar düzetdiler. Dowam edelimmi? Edelim. Nämäni?
ildeşimiz düzelipdir GMO'lu diye. Yani GMO'lu önümler bolar mı diye yani. GMO değil ya da Genetically Modified Organism deyip geçiyor. Yani aydan zatımız yine şu GMO'nu ortaya çıkarma için yani ne mana maydalı. Genetikası modife edilen organizm demekte. Tercümesi Türkmençe. Genetikası modife edilen önüm demek çakmıştırılan önüm demek aslında iyileşler. Köplenç. Çakmıştırılan olamayan CRISPR teknolojisiyle amala aşırılıyor. Yani bu önümler hoplu önümler değil. Təze Kemine önümler. Aha. yöneke bir nämen aydaly. Kim var? Kim şo nohudun nämesinde şul işe diýär. Ýanky nämeni orta çıkarýar. Mutasiýany. Kim Onu men bilemok. kim şo ady ýadyma düşenok şu an. Hı hı. Yani nohutta nohudun ýanky näme diýär genetikasy bilen oýnaýar. Hmm. Ýöne oynan wagtyň bu ýene tebii ýagdaýda bolýar. Aýdaly sen yankı sarı güllü bilen aydalı kızıl güllünün ikisini çakıştırıyor. Ondan sonra nesil näli bolýar? Ondan sonra nesil bilen yenem sarı gülü çakıştırıyor. Ondan sonra ya da kızıl bilen çakıştıran wagty näde çykýar? Yani bir näçe nesil izarlap ýöne en sonunda gelinen netije şo ýerde ýalňyşmasam yankı mutasiýany ortaya çykarýar. Bu biyologiyada öwredilýär ýalňyşmasam. Aha. Öwredilen olmaly. Yine şol ýerde de şoň eden eksperimentem yankı CRISPR teknologiýasynyň edýän zady. Ýöne Hmm. sen diýäninde gön edip bolýar we islen zadyň edip bolýar. Ýöne ol tebii ýagdaýda eksperimentleň netijesinde ütretýär. Diýjek bolýan. Hmm. Ava. Mysal üçin sen diýen teknologiýaňda näme bolýar? Yani gen düzeltme ya da organist teknologiýasynda aydaly reňki sen saýlap bilýän ya da şol reňki berýän nämeni aýryp bilýän. Ona yani bakteriyalar ya da virüsler arkalı edýärler. Yani DNK zincirinden yani bir nämäni aýryp ýerine başgasyny goýýar. Soň hatta diňe olan däl radiasiýa bilen hem edýärler. Greyfrut ýokmy? Aýdym. Hı hı. Greyfrut radiasiýanyň netijesinde ortaya çykan bir meýwe. Hı. Yine ildeşler bilýärsiňizdir. Greyfrut bardyr näme ýaly. Mandalin ýa-da näme? Portakal diýerlermi? Şonuň jynsyňdan. Yo. Şonuň maşgalasyndan diýerler. Bir meýwe. Ýöne şol radiasiýanyň netijesinde emele gelen näme meýwe. O usulda da çıkarıp bolýar. Umuman aýdyň nämäni aýtsak ýene türkmen bilen başga bir milleti birleştirsen orta GMO çykýar-da. Genetikasy üýtgedilen adam Hı. bolýar. Yani şeýle başga milletten o yani öýlenip durmuş olup çağa etseniz şol ortaya çıkan çağa genetikasy üýtgedilen Soň çağa ona da bolýar. organik däl diýmek ýalňyş bolar. Ova, organik däl diýmek ýalňyş bolýar illeşler. Näme bolup bilýär? Hili has ýokary bolup bilýär ýa-da has pes bolup bilýär. Hı. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Soň Şo hil meselesinde de kemine yankı nämeden ýola çyksak, şol bir haýsynyň şansy köp diýsen, hili ýokary bolma şansy has köp. Näçe üýtgeçik bolsa, yankı nesil nesiliň yankı çağan ejesi bilen kakasynyň arasynda näçe türlülük bolsa, nesil şonça güýçli bolýar. Ava. Mysal üçin garyndaş bilen garyndaşyň nesli güýçli bolma mümkinçiligi ýokdur. Gittikçe gowşaýar. Gowşap gidýär, gitgide gowşap gidýär. Şoň üçin dürli bolanda nesil güýçlenýär. Ýagny bu 90% diýip bilýärsiň. Ýanky ildeşimiz ýanky salyk boýunça soran ildeşimiz täzeden goşmaça sorapdyr. Ýanky şerapçylyk boýunça gürrüň etdiňiz diýä. Mysal üçin spirtli içkileri dünýä bazarlaryna çykarsak diýä, ýurtda salyk tölemelimi? Tölemeli bolarmy diýä. Nähil meçherde diýip sorapdyr. Ýene meçhör sorapdyr. Salyk meselesi senin girdeji salygyň bardyr. Gazanç
salgıda Kazanç diýýärler. salgıtın vardır. Şonu tölersin. Şimdi bir önümü yurdun içinde satmak demek. Sen Türkmenistan'ın içindeki salgıtlara tabisin. Tabi olmak ne böyle? Bağlı ol yani. Bağlı. Tabii doğruçu. Tabii. Yöne sen bir önümü aydalı yankı şerap öndürdün. Onu sen Amerika'da satacak olsan Amerikan bazarındaki salgıtları tölemeli olayan Türkmenistan o yerde satanın için dine girdeci salgıtını alır senden. Export edýän bolsaň, oň üçin ýörüýte sana kredit ödüp bererse, export diňe sen girdejin bäle ýa Türkmenistanyň özü üçin bir girdeji aýratyn. Ýene bir sen döwlete de gazandyrýan, export eden adam döwlete de gazandyrýandyr. Şoň üçin döwlet sana kreditler, mysal üçin sen şahs bolup ýa-ni işsat etmän kredit alanda onuň tölemeli pulu ýa-ni ýyllyk protsenti diýeli. Protsenti 5% olsa sen eksport edýän bolsaň 1% kredit alyp bilýän. Ve salgıtlarından köpüsünden misal için yani tebigatı zayalama yene on salgıtları vardır. Ulanılanda misal için çılıklı ne diyeyim plasmas bir zat öndürüp Türkmenistan içinde satan yağdayında şu salgıtı vardır. Yani o plasması dışarıdan satsan o salgıtı Türkmenistan senden alan o. Yine girdiği salgıtlandı. Hmm. Yani salgıtınız az oluyor. Daşına satsan salgıtın. Yani daşındaki bazı neşe salgıt soracak senden. Ya da daşındaki devlet senden neşe salgıt alacak. O yere yiyem. O devletten birleşmeli olan. Ya da devlet demeyin şu yerdeki kuruluşlarla birleşmeli olan. Daşky bazar bilen de. Bravo. Misal için aydalı yine Türkiye'de bir sanak televizör öndürülüyor diyelim. Türkiye'de salgıt batıken televizörün bahası Türkiye'de $1000'dır. Bazar bahası yine televizörün fabriktaki bahası $500'dur. Sen şonu $500 fabrikten alıp Türkiye'nin başına çıkaran yadayında o $500 salgıtı tölen ok. Yine şonu Türkmenistan'ın içine gireceğin vaktin o yerde yani Türkmenistan'ın içinde ulanılmayan son salgıtı var olsa televizör için onu Türkmenistan içinde tölersin. O belki $100'dur. Yani televizör sana $600'a geldi. O Ayda o bazarda aýdýanyň dogry, hatda şeyler bir zat aýdyp bereyim. Türkmenistanda yine bir kır maşyny aldyk-da. $100 den gelýärdi. O dollaryň bar wagtlary. 2013 şu töwerekleri ýaly ýalňyşmasam. $100 den geldi-de. Soň şol edil özü, ýa Türkiýanyň öndürende Vestelmeti, Bekometi nämet ýadyma düşenok. Arçylygam bolmagy mümkin. Soň bära gelip şonuň edil özüni sorap hasaplap çykardym. $200 hälik baha çykýardy-da. İki esse diýen ýaly Türkiýede gymmat şol bir zat. Bär Türkmenistanda döndürülýär arzak. da şu bär Aba bär döndürülýär. döndürilýär. O yine şu salgıtdan neticesinde öyle. Yine men salgıt var edindiň soňky bir zat aýdym ki yine. Salgıt sistemasına yankı kurnap bilinen ýagdaýynda salgıt guruluşy bardyr, salgıt almak hazyna ve hazynan garşysynda salgıt aldyrmajak bir guruluşlar bardyr. Mysal üçin hökümetler, yerli hökümetler ýeniler bular islemez. Siýasatçylar. Garşy geler ona. Sebäbi yankı hem üçin ilatdan salgytyny alýan sen hazyna diýede. Hazyna da almaly bolar. Şoň üçin ine bärde balans diýen bir zat dörer. Biri gapma garşylyk dörer. Gapma garşylygyň bolan ýerinde hemişe näme bardyr? Energiýa bardyr. Men şoňa alyp bilýän. Kemine fizikada gapma garşylyk bolan ýerinde energiýa döreýändir. Sürtüşmeli bolan ýerinde. Hawa gap ýani garşylyk bolmadyk ýerde bir energiýa döräp bilmeýär. Mümkin däl ýa-da ýokluk bolýar, vakuum bolýar diýelim. Şoň üçin bu işte de sistemada, salgıt sistemasyna mysal üçin hökümetler soň bir ara geler hazynan garşysynda diýer, ine bizden diýe alsaň ine ýankı 50%-den kän salgyt alyp bilmeýän diýer hazyna. Soň indi hazyna salgytyny artdyrmak üçin 50% limiti var. Ýöne artdyrmak üçin näme etmeli bolar? Adamlaryň aýlygyny artdyrmaly bolar bir zat edip. Şoň üçin işläp başlar. Limit koyuldu ona. O salgıt arttırınca bizde Türkmenistan'da girdejini arttırmak için 15% olsa son 15'e çıkartıyor, son 35'e, son 45'e çıkartıyor. Yanlış strateji. İşlemeyen işte sebep onun sonu yok. Sen salgıtı 10%'den 25'e, 30'a, 40'a çıkarıp gitsen onun 100%'e çıkaran altına yiyen hiç kimsenin ulaşmaya ya da sözleşme yapmaya seninle. Haysa vurguş olsan olay devlet ol, dünya ol sen tapaldı yok. Onun yağlık stratejiyanda hiç kimsenin işleşmeye. Şoň üçin bu ýerde salgıt sistemasyny dogry gurnap we gapma garşylyklar dören wagty aýlyklar şoňa görä ýoş-ýoş artyp başlaýar. Aýlyklaryň artmady diýmek diňe ol işçiniň aýlygynyň artmady diýmek däldir. Hazyna hem girdejiniň artmagydyr. Ýa-da
Hazine demek devletin en güçlü kuruluşlarının biridir. Ve devlet var olduğu sürece bolup bilyen, ayakta kalıp bilyen kuruluştur. Hazine düşen vakti devlet yoktur, bankrottur. Hazine batsa devlet batsa. Şoň üçin ine şol guruluş yani devletin iqtisadiyyatda en esasy guruluşlarynyň biri sizin ailenizi köpeltmek üçin işläp başlar. Sizin girdiğinizi gorajak bolar. Hmm. Bu zatlar gaty gowy zat. Interest diýen bir zat bardyr. İnglisçesi onu interest bolýar. Yani türkmençe bilemem näme Behbit bolýar. deyip aydalar. Behbit. Hmm. Yani sizin ailenizin köpelmeginde hazinanyň ya da devletin iqtisadiyyatda hazine devlettir. Sizin ailenizin köpelmeginde devletin behbiti var. Şoň üçin din ailenizi köpeltmek isler. Hmm. Köp adam aile alsın isler. Köp adam kazansın isler. İşten boşaltmak, sakraşyny diýen biri bir zat diýende hazine görünç onu o yerden ýok eder. Hmm. Yine bu iş şoň ýaly edilýändir watandaşlar. Ýani behbit meselesi var ine. Öz behbiti üçin behbit erwet zatlar, behbit gaty gowy zat. Yani behbitler iki tarapdan olmalıdır. Yani gapma garşylyklar netijesinde de behbitler ortaya çykýar. Ortak bir behbit ve gapma garşylyk olan ýerde de energiýa döreýändir. İki tarafam kazanmalı. Ha. Devam edeli. Cehaletten diye, cahillerden nähil gorunmalı diye. Ya dinece kaçıp daşrak durmalı mı diye gorunmak için. Deyip sorak Emine, arkadaşımız. seni uğrattım bir näme kitap vardı. Mene onu okap bilmedim ýöne nämesini okudum. Näme Nasıl diýilýär kitaptır şoňa? yani? Etrafım cahil dolu diýip bir kitap var. Hmm. Unutmasam şoň ýalyrak ady şoň ýaly ya cahiller Neme cahiller bilen näme bir zatlar. cahiller näme etmeli ýalak bir kitap uğratmış olmak. Bilemok. Şoň Hmm. ýaly etrafım cahil dolu diýip bir kitap var. Ine şol kitapda da görüň verişine göre we tejribelerimizden hem aýdaly jahil bolsa bir adam şondan uzak durun. Hmm. Özüňiz elbetde belki başka bir näme tapyp bilersiniz. Yani başka bir metod tapyp geliştirip bilersiniz. Yani o Ýöne aydın neme de cahil näme deyip sorar. Şoňa jogap beremem. Başga bir näme düşündür. Aýdyp cahil bereyim. üýtgemeýän adam. Men böyle O anlatsam. üýtgemeýän adam Üýtgemeýän ýöne adam. Däli nemesi diýler. var aydın ine bir ösümlük. Ösümlüğe wagtynda berilmeli nemeler berilmese ýa-da tapawdy ýok bir bu hayvanam bolup ýa geçi goýun sygyram bolup wagtynda yeterli miktarda süýt içmese ýa-da ösümlük dökünni almasa soň wagty geçenden soň şonu berseň hem süýdem içirseň hem üýtgän ok dogry dälmi? Edil adamam şonun ýaly adam çağalygynda esasen şu 3 ýaşyndan başlap 18 ýaşyna çeldip kabul edeli häzirki dünýäniň standartlaryna göre. Nol ýaşynda başladım. Nol diýip alaly ýani noldan 3'e ýem nemede başgalasynyň üstüne ýykaly ünäni. Yani umuman şu bilim alınýan döwründe adam çağalyk döwründe bilimi almasa şu uladandan soň üýtgän ok ansatlyk bilen ine jahil şoňa diýilýär. Aydın muaydandan soň hemme kim özüne seretjekde biz yeterli miktarda bilim almadyk diýip o hemmämiz ýa biz hem aydın hemmämiz hem belli bir derecede jahil. Yani käbirimiz beýleklerimizden azrak jahil bolmaly. Şonuň üçin näme edip bolýar-da bu taýda ýa-da bir hereket dörep dur. Yani umuman ele alanda şu çağany bilimden, eğitimden, okuwdan, düşünjeden uzak tutsanız şol jahil bolup ýetişýär. Köp adam ýöne 24 ýaşyndan soň hem üýtgä berýän eken aýdym. 24'ten soň has başgaça düşünüp pikirlenip. Şoň ýaly ýerler hem bar ýöne esasy altyapysy düýü çağlykda tutulýar. Ama üýtgemeýär. Gaty gynandyrjy bir zat üýtgemeýär. Hiç Müňde belki bir sanawy üýtgäp bilýändir. Olam özü üýtgeýär, onu bir üýtgetme mümkinçiligi ýok. Jahili biri düşündürüp bir zat öwredip mümkin däl. Daşyndan gaýtam üýtgetjek bolsaňyz beterleşýär. Özü karar bermeli üýtgemejegine. İçinden, içki dünyası. Ýöne köýza da ine başda da aýdyp geçdik ýa bizim özümüz Türkmenistanyň watandaşy
Ve Türkmen dilinde söz sorulsa şu sözlerin manasını düşünüp bilýäňiz mi? Ha, Ýöne köýbür zat ýa soragypdym ben. Ine şondan ýola çykýan özüňi ýani gelişdirmeli. O erwet zat däl, jahil, jahilliňi bilen günüň ýani sen jahillikden çykmagyň näme diýeni, näde çykyp bolýanyny düşünüp bilýän, edibem bilýän o zatlar. Onu tak sonra geçeli 10 minutumuz kalıptır iyilleşler. Son sorular alyas. Rusya gelecekte doğulu mobilizasya Rusya'da doğulu mobilizasya olup bilir mi diye gelecek vakitte. Bize tesiri nahil olur uruş bulaldıkça deyip soraptır. Yani böyleklerin mobilizasya deyilip zat yok deyip de aydın. Hakikaten Yok, yok. mobilizasyanın böyleklerini yoktur. Dine doğulu görünüşü ya da mobilizasya vardır adı üstüne. Şu an ortaya aslında yankı düşünüklü olsa doğal mobilizasya etti. Yankı daşarıyordum nemelerinden istihbarat değil de gizli mulluklarının beriyen mağlumatı ortaya 1 milyonla 1 milyon 200 bin arasında adamı uruşa alıp gitmekçiymiş. Yani şöyle hasap ediptir. Ukrayna'da uruşu şehre yenip biliriz deyip olarım. Orsun öz hasabı kitabı. Hakiki dünya bilen gavat gelip gelmeyeceği yani önümüzdeki günlerde görürüz. Şeyler bir yağday var. Bize nahil tesiri olup bilir deyip demektir. Uruş ul oldukça ulalya. O tayi neme görünüp dur. Uruşu beyleki daş doğru yayrap bilir mi? Bilmedim. Bize nahil tesiri olur. Orset o nemede yenilya. Başka çaresi yok. Näme için diýende aydın bir zat aklıma gelýärdi. Indi iki nämäni amala açyrmalyda. Dogry däl şu yeňdim diýmek üçin häzirki ýagdaýdan yeňişli çykmak üçin. Bir Ukrainany dol yeňmeli. İkinci Orset Ukrainany yeňenden soň başka bir planeta bilen Mars'ta adamlar ýaşaýan bolsa şolar bilen söwda etmeli, aratnaşyk etmeli bolýar. No. Başka çaresi yani Orset o yeňildi illeşler yani dine gum sagadynyň dolu näme gutarmana garaşýar demekim. Düşünýän adamlar, düşünýän milletler şoňa garaşýar. Onun nemesi yok. Yani kullakan bir döwlet çöken wagty şeýle çökýär, ýuwaş-ýuwaşdan. Şeylerek Türkmenistan için hem tesirine şu mümkün yani eğer halk kuruluşu Türkmenistan'da bolan olsa yine şol halk kuruluşunun eli katı güçlenmiş mümkün. Sebäbi häzir halk köçe çykanda Türkmenistan'da bizi orus sömürýär diýip aýdyp bilýär. doğru. Ya bu zada ýem dünýä gördü ve kabul etdi. Yani dünýäň diýen zadyny senem diýen. Olar sana garşy çykyp bilmeýär. Sana hiç kim häzir bundan 3-5 ýyl şoň ýalyp bir halk köçe çykyp ýanky garşylyk gören wagt olara göni watan döwlegi terörist diýip bilýär de onan kim diýär? Ine oruslar o howpsuzlyk anlaşmasy ýene diýip gezýärler olar. Russiýadan kim şol ýanky howpsuzlyk meclisi mi näme şolan adamlar Türkmenistana gelip gidip bizim meclise maslahat verip ýene şoň ýaly işler şol üçin edilýär bu ýöredilýär siýasat. Bir taraf ýurdu on sonunda oradan. Bir tarap ýene ol bir tarap sözde bir tarap ýene. Ha, Ýöne häzir ine şu mümkün bir ýanky halk kuruluşy köçe çykan ýagdaýynda şoň arkasında ine Kazakystan vardır, Ukraina vardır, göni. Ukraina var. Ya da ýöne Azerbaycan ýene arkamızda. Azerbaycan var, Özbekistanam var, ondan soň Ýewropa var, Ýewropa bilen No, Türkiye'de arkamızda. Türkiye arkamda. Yine yöne burada halk şu gün gaz halkın diýer ýene men halk diýenler var. Gazan senki. Yöne gaz nire diýen sonra orta atıp bilseler ve jogabyny soňraça garaşyp jogabyny almaly. Yine şonu edip bilen ýagdaýynda ýa-da edip bilen ýagdaýymyzda o göl orsun ýüz açylýar o ýerde.
Gaz nereye gidiyor deyip soramanda. Hı. Ya da yine yöne bir zat var. Türkmenistan'da yine halk kuruluşu köşeye çıkıp yine Avrupa kıyın günde deyip eşittik. Şunun için ya da Ukrayna'da şu an gaz yankı problemaları var. Yine şunu biz yine Türkmenler olup kömek edip bilyeyiz, satıp bilyeyiz. Gazımız var deyip bilyeyiz mi? Bilmem so. Yatırıma mı gelecek şu yere? Gene yankı turbo çekmek için yatırım yine. İnvestisiya gelecek. İş yeri milyarça, belki yüz milyarça. Hı. Yine bu zatlar yöne koy zat. Mesela şunu edip bilen yağdığında ol ya ol. Näme Birleşen Milletler Kuraması bize kömek etmez. Sene yatırsın. Yatan adam turuzmak istemez. Ha, seni Olar özler istemem bir adam yatan olsa turuzmaz. Sonra uykusunu ne için bozsun olur. aydın olar o kömek eden gurama da değil. Olar meseleni gozgap berýärler. No, kömek. Hakykatdan Haçan Türkmenistanda insan hakları bozulýan, bozulanokmy şoňa seredýär. Bozulýar diýip aýdyp berler olar her ýyl. Ýylda aýdyp şonam berler. şonam ulanıp bilemiz yok. Yani Aa, şolar ait bize aslında yol örpediyorlar bir taraftan. Yani bozuluyor hakkımız bozuluyor. hmm, Näme insan haklarının nämesinde yazılıdır. Ähli hak hukuku elinden alınan halk gozgolana almana hakkı vardır deyip aa, ona aydip bilen oklar yani bulan hem haklar alınan hakkı bozuluyor deyip ne sefer gaytın. hmm. Onda aydın o jemläp biler ýoş-ýoşdan eger islesem sonra olar durdy. Başka aýtjak zatymız ýok bolsa. Sapara ýok bolan üçin köpräk gürledik mikäň ýa aýdym mene dogrulymy aýtsam. Ýa-da Oo. Ön sapara öyle yedir mezarı. o şu wagt Oo. ortaça 16% köp gürledik. Kiýimden her haýsymyz 16-16dan düşdi. Hmm. Bolýanda ýyllešler sag bolun Böyle. diňläniňiz üçin, sorag bereniňiz üçin aýdym. O sana da Sağ sag bol. olun vatandaşlar. Vaktinizi ayıranız öğrenmeli, okumalı, teklifler olsa teklif verip bilersiniz. Yani kaydışmayalı Türkmen dilini bilmeyenler var olsa ekrana çıkıp bilir ya da edilen işlerde bir yanlışlık görüyeniniz var olsa ekrana çıkıp bilersiniz. Yani argümentleriniz yankı hakiki dünyayla kalat geçsin. Orası raket uçurtuyor diye bakmayın. Orus güýçli näme üçin sähä raket uçurýar. Raket uçurdu, A'ya gitti, güne gitti diyseniz o zatlar hakikat değildir. Yani hakikattir yani teknoloji olan kadar diye bakıyorum. Şoňa olarak öwrenim käbir zatları Devlet Türkmenistan'dan ýakynlaşyp gelýär, taýýar bolmaly. Hemmemiz. Bolýar-da sag bolun. Ýene görüşýänçek.